YouTube Mirasım kanalı. Beki Teytekov, Perwana, povestler, hikayeler, oşur kimde yatlamalar. YouTube Mirasım kanalı. Yaltı Zahan, Professor Rol Aleksandrovna Gundreva başlayan. Ertir şahin içen wagtyny haknalar ömürniň iň gowy sagazy ipadatlaýady. Uzaklygynyň keyfi de ýyşy bolan hazudy. Asla günüň bütün manysy da ertir şahinden başlanýar diýip, ol mudama gaýtalamak halyady. Gyrmyzy diňe şäýine suwdan nolup otdy goýýady. Ertir şahinyň galyn işlerini, şäýine käteler oňa didip ýuwmagy, şaý demlenjek şäýineklerini gazgyn suw bilen saýkamagy, şaý demlenden soň onuň üstüne basyrmagy, goýmagy, aýyryň haýsy wagtdyny garaman demir pejiň öňüne köýür ýüşürmegi. Haknalaryň öz ellen etmege kanatlanmazdy. Öňü zaýat etmedi. Gyrmyzy käwatlar sen aýal bolup dörmeli keniň diýip degşerdi. Aýal bolan umursun senden kim durmazdym diýip haknalar gödük jogap bererdi. Oň sözleri de bütün hereketi de sesem gödükdi. Emma onuň bu gödüklüğüne hiç şeýle ýadyr ýalat ýokdy. Bu gödüklüğüň aşagyna gyrmyza bolan tükeniksiz söýgü ýatyrdy. Muny seni sıyınlasan, tuta ün sürsen, ağaçlama kıyınlarlı. Aknalar Hasan yatanlığına garaman, 1 saat 6'da uyanyadı. Ertir şahin radyoda salınyan saada koşu içiyadi. 1970 ýylyň marty, ığırlı ayarlı verli. Beýle ho haknaları yaramayadı. Bulutlu çiftňap duran günler on keypini gasyrýady. Munyň bilenem oňuşmak bolajak döwli. Düň haknalar, öz brigadasyndaky adamlaryň işden gaýdanyny, öňkü ýolunu ýetgizip, Pirneperiň öýüniň üstüne gaýtdy. Ol bir ýolda giňen aýbyrlady duş geldi. Pirneperiň öýüniň deňine girip aýak saklady. Ýollaşdyryny öýlerini. Bu näme? Kalgoz şagyrı bagyn talýamy? Bize problem ýaşaýan bolsakda, bu hakda işlat eşitmänni. Tutuma uly, hani ol ýöragyna bargam görelim. 7-8 saat otodan ibaret ulu tamyň diýwarlary ýerden bir talsa göterilipdi. Otoglaryň hemmesi buludy. Tamyň töweregine tagta, çüý, şefer, tol, kerpiç diýen känni. Olar aksamlanyp goýuldy, üstleri brezent bilen ýapyldy. Aknalar başyny ýakap ýerdi. Mene bu hakda hiç dat ýeşdenmek. Kalgoslardan biri şeýle diýdi. Biz aý pirini petin zaý, biz aý ol başlatdy. Aknalar kalgosýynyň ýüzüne alalyp seretdi. Bir nefes näme? Birinki ýaly standart saýlary ýaşap bilinokmy? Bir adama muntazay näme gerek? Oň sagaty birinkiden känmi? Ýa-da aýaly 3-4 dag barmy? Onçusuna biljek derlip, ýan kalgoz aşatmak jogap berdi. Başga bir ýaşuly çağlaryp uran sakaly sypylady. Görese sıçak ýaly kelpegini batyp goýberdi. Ey kalgozyň ullarynyň biri de. Gelim gidimi kän bolýandy, onuň urrak saýydyny ýaýanlar. Haknalar inim sen haberdar bol. Pirneperiň aňyrsy öwretdir, güýçlidir. Birden bir betbatlyga duşar edäýmesin. Goýda amana diýip haknalar tanka ýalgyp başlady. Biziň zaýlanmadyň da ýylyňkydan kemýeri ýok. Näçe mehman getirýär. Ondan Pirnepes näme üçin beýdip ýylen sıkýar? Näme angasasyny? Bu urluşyk materiallar nigden atdyr? Ýok, amana bizatlar ýöne ýerdenler. Bunuň diýibini bir zat bar. Öwledem bolsa beýretmek bolmaýar. Men onuň öwlatlygyny diletiremem. Men onuň edýän işine diletirýän. O näme bizden köp akalýamy. Mene dogry şu wagt gyrmazym sataýmasam, şeýle gurruşa başlap biljekler. Kalgosary gürüşdiler. Haknalar gülmedi. Haknalar öýüne girip ýylyjak wagna düşdi. Nahar edinne. Soňra telewizorda Spartak bilen Zaryanyň oýuny tomaş etdi. Doktor saňa telewizor etme, kitap okuma diýdi ahir diýip gyrmady ýelenni. Ol ikinji programmadan gidýän filmi tomaş etdirmän üçin häzir ärini nägiledi. Futbol bolan günleri gyrmady mudama nägile bolmaly bolýardy. Doktorlar bu hatda inzalýarlar. Ikinji taýym oturundan soň haknalar düşüne geçdi. Spartak utdy. Haknalar häzir haknalaryň keyip köp bolmaly. Spartakyn geçiren her bir pökgüzi onuň egini bir gedi ýokary götürýärdi. Emma häzir geçirilen pökgüler köp gedek işirin dermaniýaly hiç şeýle täsir etmediler. Haknalar ýumşak düşükde arkan düşüp petge terip ýatşyna ýygydan urdan demin alýardy. Ýa-da kişine taýýarlyk işi gowy barýardy. Tehnika atada çykar bermeli edilip, ekşe taýýar edilipdi.
Geçen yıl her hektardan 29 sentner paltarını, bir yıl şonu 30'a getirmek üçün hemme şehirlere görüldü. Şehre boranduğuna uludun dem alıp, ağır pikirle gitmek nemen alamat olmalı. Haknaların bir agada edişme onun düyüklü ortayabı vardı. Onun göz gün sayın kütölüyedi. 1972 yılın noyabr ayında Haknalar başka bir rayonuna sağırlan ul yığına katnaştı. O yerde sözlecek sözünü bir deptere ulu harflarla yazıp öz yağını alıp gelipti. Ona söz verdiler. Haknalar önemli adımlarla münmere sıktı. İkilik yayınını gözüne türdü. İnne o kap başlayınıp kağıt yerdenim şodu görün, on gözü hiç tat görmedi. Ak kağıt meleren kesip on yumuruna yatırdı. Haknalar ilk vadı depter salışıp alıp kaydanırını ödüp oltura düştü. Derru yayınına ayırdı. İnne o depter öz renkine geçti. Onun yüzüne harflar ayıl sayıl göründü. Şeyde ol sözünü yayınıklı koydu. Ulu aladı ağır pikirlerle koydu. Bu ağır pikirler o yerine geçip oturunan tamam ağırlılar. Bine ehil beyle oluyor. Bine hemen alamatka. O da okuyalım. İnne olsa yayınıklı okuyan. Ya men gözümün yağdayı yağışlaşıyor ka. Ol şu müyüttürü eline kadiyeten etti. Yayınıklı okuyacak görülenme yayınıklı hiç tat görmedi. Yayınıkın da kanını görüyorum kıyal okuyap başladı. Cem yarım sağladığın içinde görüneye hiri oyunlar oturdu. Yok. Bir yağışılığın alamata değerliyip, Haknalar yönküsünün meter gamlanını. Haknaların üstüne ayılganç bela abanıp geliyedi. Onun özü bunun habersizdi. Yine, şoğunun beri Haknaların gonzuna gor uyuldu. Ayınzalı açtı. Emma bir bilanın yönalmak için hiç şeyli aktif hareket etmedi. Doktora da görünmedi. Hiç kime öz derdi vardı gurruna vermedi. Gaytam öz geçerdi deyip soğuk salalga saldı. Adıma duydurman öz yarının öz derdini çekip başladı. Görüş barha kütölüyedi. Tögürükteki atlar öz renklerini barha ütüp baryadılar. Haknalar bir gün rayon merkezinden ova kederhanatan biraz öyle gaytti. Yollu umum gurrun aradan Haknalar öz yagday vardı birazı gözümün uğraşıp baryan yali. Ay öz geçerdi dedi. Şeyli Ahmet Saydır'ın da birazım ulu ünt verip durmadı. Yöne göz doktoruna görün. Özgüm televizyon etme hiç tat okumadıydı. Yadır yumuşak düşüktü. Petriye seyredip arkan yatışına göz meselesi ikinci plana geçipti. Birinci planı bir nefesin zahir idi. Bu ortaya golunu yanı 2 yıl olup var ya. Eline hem zahir var. Ondan onun beylik görmesine hemeden ki. Ulu zahir hemen gerektiysene. Yok, öyle ulat durman her kimin varsa ben mu yol verdirmen. Bidine yeri eğirliğin alamatı. Men onun cevap kıyarlıkçılığı çektirelim. Elim onun yakından çekmerim. Haknalar şu aradaki pikirini devam ettirip giyeceğinin yarın için uklap bilmen yattı. Öy işlerini oturup kırmadan düşüyor girdi. Haknalar divara taraf öğürülüp kırmadığının sözlerine cevap vermeyen uklan kişi olup yattı. Ama pir nepetli mesele ona uk vermedi. Saat 4'te dan atıp bariyaka uka gitti. 6'da turdu da ertel sayının arada söyle meşgullandı. Sayın tiyatiri olmadı. Şeydip günler geçip başladı. 1972 yılın 17. Mart'ına kalkosulun umum yığına oldu. Haknalar çilim çekkenini irarlı en iyi katarda oturdu. İlkivada prezidentindaki adamları ayıl sayıl göre otuyordu. Galın için nekrim vuruyordu. Mesele kalkozun içki işleri, durmuşu vardı bulan için köp saatler değilip geçirdi. Çıkıp geplemelerden orta grupının Haknalar söz alıp bir neferin zayi vardı gipledi. Galın içine su tepirini yarı oldu. Garlar onun bu sözünü haramadılar. Yaşların bu arada ilkinci gedek eştiyenlikler için, başka hiç tat bilmeyenlikler için Haknalara arka durmadılar. Şeylerinde onun sözü zahirine düşmedi. Haknaların bunu öğren gahar geldi. Yerine geçip oturdu. Prezidiumu taraf seyretti. Ama inatan gerek gördü. O hiç kimi hiç tat görüp bilmedi. Zarın içine millet olan kapla vallahi. Yüzü kaynadılan alma yağlı, 2 gün çöküp giden. Bu tutamtası üstüne kul tepilin yağlı yağırına yok görün. 2 gözü sümgüdür. Dümüğülep 2 günün berdi çöktü yatan doyduğu bu haber gelip yetenine. Onun gözleri soğukladı. Yel yıkan garayın uğukları yal çağızap sünkleri mumya iyiyenin kıyal berkedi. Dümüğsülüğü tüsse olup huvatın bitti. Öz kıssağı özülü oldu. Odal örezelep, 4 iplep yığınayan yorgonunu bir bursundan tutup tüyörüklüdü. Daşı gevlep gidin yatsığını on izülezindi. Günün ayazdığına karamazdan zorat saat giymen köşün ayağını ildirdi. Ağrın dansını şekürektandı. Oramoğunun depedindeki yığırtlarından döttü. Tevek vaat yoktu, kıssanmalı. Bu haber başkalardan öngünçe iğri getirmeli. Doyduk şey edip, yumruk yağlı burnunu sağ yerinin arkası bilen eylek, beylek, uğraştırdı. Kapıdan var bire sıktı.
Teki yolun üstüne oramağını galgadıp, çalaca todan turdup barışına öde gipleşi uğradı. Hey oğaca gömlen, gözün aksın. Men ahın alılım eden dileğilim Hudaya var betipdir. Şoň sünnä Hudaý sen garagyn apdy. Sana gudrat görkezdi. Sen ýalaka geregem şo. Alaýty da sana. Sen oğaca gömlen geçen ýyl ulyryň sünnä meni ähil masgar etdiň. Maňa peýente beriň diýip arda berem desen, ömrüni gıybet geçtikde geçen adama peýente bermeler diýip ýylyň çykyp lakalat etmediňmi? Peýentiýan akyrykdan ýyşlan adamlar bermeli. Meni ýylyň öňüne gözden salmadyňmy? Meni peýentiýadan kesmediňmi? Ine saňa men jogabym. Garaň akdy gerek. Bu da saňa az. Sen oğazyň gömlünden bir görsem, maňa başga da gerek der. Wagtyň ýerdigine. Kalgoza şu günler ýeşiň azdygyna görä, oň öňünden hiç kim çykmady. Bastyoluň iň ilerisinde öýlerden başlap gaýtmagy ýüregine dügenişin, ol ädemni salplandyrmaly boldy. Doýdup barmaly ýerine baryp ýetenmädine, köşäniň sag tarapyndaky jaýdan bir ýaş aýal eli bedereli çykdy. Doýdup goýa günürtän wagty aý görünýär bolup, ola ýara tarapy gady. Gele meni sagyrgamanlyk soraşmagy adamdyk. Ahyr nargul, hal gyrmadynyň äri haknalaryň garagaplypdyr. Eşitdiňmi? Hakna garagamy diýip ýaş gelin üstüne soğuk buyurunýar hopukdy. Hawa, şu adi etmişin. Gelin demindirsen soň doýdy gahaly garady. Näme üçin Hudaý bilen peýgamber hata etdi dürtür diýenden ne diýersiň? Adamyň başyna beýle bir ady şönne gynanmaly ahyry. Beýle diýmek, sen ýaly bir aýagyny göýerke goturna adam üçin aýyp bor. Doýdyk ýere deşik tapmady. Goýa görene argur, diýmedigim bolsun. Ýöne garagynyň gapylaryny haçsyn diýip olaz ýelgirdi. Betwatdan alamaty ýar bolup, ýagyngan hök gördüp ýola düşdi. Iki tamyň duşundan biri çykaýmaz mukaddylymy ýetdiren üsgürnüp geçdi. Üçüncü tamyň duşuna baranyna doýduň öýde ýaşlaryna bir aýar dergören öňünde peýda boldy. Hey, doýdyk. Sen urdumy arwah kakdymy? Bu atlar bir ýerde näme edip ýörsiň? Eýgirik kimleri? Eýgirin ursuna mangul. Ha, bir gat haknalar bar. Hawa, bir gat haknalar bar. Dip amangulun alkymna dikildi. Ana şo bir gatyň paýty ýatdy. Dip doýdyk lezzet bilen habar berdi. Näme mulla ahir aýtsana tiýdirek. Haýdar ýalam dälle. Hey, işim etdi näme mulla paýry? Ýetene aşam, on gara gapylaýpdyr. Näme bolupdyr? Dip amangul gulagyň eşdenenman soragy aýtylady. Bu gedek doýdyk nargulun ýanyna goýgyrin ýalňyşyny gaýtarmak islemedi. Paýgastarak güldü. Ha o fahirin gara gapylypdyr. Ýer fermäp oturulmuş. Beýle betwatda Hudaý bennetine görkezmesine mangul. Doýdyk öýüne durup gelenni. Günnüz sagat 10 bolupdy. Onuň keýpi köpdi. Ähmiýetli bir işi o edip bitirinýäli özüniň göwüne goşdy. Şonuň üçin arkaýyna oturup iki durgundan direktirip çaý içdi. Nahar tarap goýberdi. Şu adam "Assalamu alaykum" doýdy geze. Ýeründen äme täze diýip burun var diýip, owada ýeli belli arakor durdy piýan gapydan geldi. Öýrenmi kıradamdy. Öýünde aslan ahar biçmedik güni çiýşenin gortugyna garyp doýduň kagaýdy bererdi. Doýduň sözüni dinlese, hawasyny ýetirdi, oň aýdan rahatlaryna geň alyp agzyny açdy. Beýde özünden hiç tat aýalmajagyna göre ýetirýärdi. Ol muny näçe ýylyň dowamyny synygyň geçirip gelýärdi. Durdynyň gelmegi doýduň keýpini ýöňküden göterdi. "Neden gelýäň Durdyjan?" "Ey, neden urun? Aragan merkezden nerede? Yani öýde baram yok. Götürün gece diýen dostlarla oturuşup, şu ýerde ýatyp barypdyr. Öýe baran gülenem häzir hiç kim ýokdur. Heremi işdedir. Şu atlar nazarlarymdan soň sen gülenem bir azrak lakyllaşyp gaýdyrenip gelişim." Durdynyň bar zatdan habarsyzlygyny göýeten doýduk. Begenişden ýaňa 7 gat göğüň depeden çykdy. Ol gözlerini gaşlaryny goýnadyp ýüzüň ýygyryp duran hamyny ýazyp goýberdi. "Onda düýünden bäri owada buran atlardan habarym ýok-da." "Habar näme işliýär? At näme işliýär? Özümden oňul habarym ýok." Doýduk. "Töre geçde, arkaýyna otur." diýip ören giň görümlükle teklip etdi. Durdy aýdylyşy ýal töre geçip aýylyşyny gurup oturdy. Doýduk öňüne bir çaýnak saý goýdy. Gadan lıkırdap gaýnaýan tetine goşup, aknalaryň başyna düşen bela barady, joşkun gürrüňip başlady. Ol sözüniň dowamyny aknalary otdan alyp suwa saldy. Taýaklady ýenişdi. Ýurtdan çykan adamy urdy. Olun amlykymda gadaply, jan ýanyny ýepledi. Tebäbi ýödüň ählaýdan atlaryny durdynyň başatyp makullygyny bilýärdi. Gün orta bolan atlary ýylyňsyna haknalary öwlady dil ýetirilmiş. Bu habary
Öyle geçtmen. Başka bir yerin eşittiğini için duyduk. Taf yağlıptı. Onunçu anıklamalı ekenim. Deyip hırsını işler. Kellesini bir neyse edip yaykanından son ağaçtan yataran yağlı buğutlarına şapatladı. Durduğunun karnını doyurup uğrattı da ertirkisi yağlı ovan terden ayrım çıktı. Onun yaltanmadı. Yağdar nöydük korkmadı. Yan kaydışmadı yağlı bu haberi ilki ile yüzünün yayratmanına öğren kıynanıptı. Indi bu haberin üstüne koşup İyide giyinden düşündürmek koyun kanatlanmalı bulununa yükünlü. Alası yoktu. Bağıtını düşen rahat bile onu etmeli. Kaknaların uyuyu yağ yerinin yağdayını gözüne getiriyedi. Kırmalı ağlayadı. Ululu kişileri sağlayan hemmesinin kellesinden aşağı batılayan yağlı. Ozul kapyenin önüne hediret yatlayan itin amıyıncalı kasıptı. Olunun öyde bir anın gözü sıkarını ağlar. Emma nemeden göz yetirip bilmän uluklarını keykerdip öyün daşından ayrılyadı. Adamların yüzüne boyunu kıyşırıp firediyadi. Sadece eştirmeli yaret sıntayadı. Onun böyle olan meherinden doğru gözlerinin okurları doğruptu. Ullukan alıp şık her kimin yüzüne bir teyedip kaknaların taklidine yapılıp yatırdı. Kaknalar ilk vade hiç daha düşünmedi. Zalın ise onun gözüne epet tupağının neticesinde dünyanın kaplan şehirden doğru yal buldu. Zan horuzuna fagerini yumudup barmaklarını hiretti. Kurun arasını açtı. Barmaklarını ayrıtını da görüp bilmedi. Eli mele palsıya sokulup sıkarlarını yarı bulun sok görünü. Hem de öz sıfatını, aytımını, manitini yitirdi. Başka renk geçti. Adamların arasında bulun için o yüreğini giyin tutmaya çalıştı. Yüzüne erk etmeye başardı. Yanına yollaşına. Meni öğeltip vahit deyip yuvaşlı yüzünü. Yollaşkin kalsana hem oldu. Meni öğeltip vahit ne emrından işin olmasın. Yine öyüne gelip divanına oturdu. Kırmızı men vurup ağladı, sağırı ağlaştılar. Yollu sıkıp gitti. Akmaların göğününe asmanı yere düşüp, yer asmanı askan yağlı. Şu sebeplerle tükönüktü torun turup, olun petelmen kaytan barha güyüzüyen yağlı oldu. Ol gözünü sadece kâte giyindi nasip. Eline divarda xallara, öyümüsünneki beylekli atlar herediyadi. Emma bıraklan hiçbirinde ön körünüşünü görüp bilmeyerdi. Enne himmede adam kutordu olaydım ka. Men işimin ayıttı olaydım ka diyen soğala o kellerine gelenine. Onun yüreği aşağıdan kop berini yarı görsüller, yok olduğuna taraf vurup başladı. Demine yetmedi. Eğer de şu kırmızı ağıl sesi bilen, hiç daha da gayip etme. Dert veren dermanından bile verilmiş deyiptirler. Demedik kolsa, yürek deyilip ağıtlandırlayan bir tokkozu etin soğuk asan kerek yarı, pağış parı bulmağı iki usullerdi. Biraz aknazara birazcık teselli verdi. Öyle yanından ayarlar benim durmuşumuzda esasiye tut yarı deyip kanatlanmak bile belirledi. Kırmızının yankı zirarlı aknazar bir ölümden kaldı. Ama onun yağdayı barha ağırlaşıyordu. İlkilki bir yer oyun edip onun gözünü dağın yağlı bir salımdan gelip dağın ayıracak yağlı. Bu da atlan hemmeti vaatlayınsa bir minutluk oyun yağlı olup duyuldu. Şu yağdayda sekundlar, minutlar, saatlar geçip uğradılar. Olar göçe vaatının kıyarı hovsulalı, korkulu, nemeyelim hovukliyak dedi geçiyadiler. Hiç kim gelip dağın sözcük olmayadı. İnni men yağıtı zahandan aramın üdüllü vurlumuka. İnni yağıtı zahandan aramda diklenin ayılığın skara divar yıkıp olmalı mı ka? Eğer şeyle olacak olsa, onu durmuş yaşa isteyen vaatlar öz manisini bütününü yitiriyor ahire. Hani anırsına güdü etmeyen elem yargıyın kartalar. Hani bir aydan yarımdan iki uluk bolup görecek elem zakana görüp verecek kovaçaram. Şimdi men olur gaylıp görüp bilmez mi? Han traktörlar, hani atılları beğulekirin yarı gelin gıydılar. Hani görme oyu güyüşlü ettiler. Eni men olon dine şeflerini işte onlarguların men. Bir pikirden neticesinde yürek yine gürsüllep vurup başladı. Bu da atlar öyle yani dine ses eşitip yaşamak bilen hakkına da raylaşıp bilecek derdi. Eğer müdahama şeyde olacak olsa, durmuş şeyde devam etsek olsa, onunla bir hakiki ölümdü. Şunun başka hiç zat derdi. Haknalar tezece divanın üstüne bir oturup bir turuyadı. Yeri koyatkan oktu. Nem etmeli. Doktora yüzülmeli mi? Başkalası yok. Doktorlar derman verirler, inne tanzırlar. Bu zattırlı men gözüm açılır mı ka? Men bağıtım gareken men eneden bettuat olup durun. Yine de kırmızı imtileştirli. Hemmeti kovular, doktorlar sen gözünü günyal edip yalpırladı basarlar.
ayın üstünden toprak getirip duran yurtta göz asmak da neyemezim. Ne azayip ayal. Men henüz seni onu tanıman ekenim. Bereket takkarmadı. Ağzından Huda yaşasın. Ol Gırmızı'nın fireştiriyen tarafa deretti. Onun mülayim mıdama gülmeğe meyil tuturan yüzünü, iyinse belli uzun boyunu, göğün götürücü taşlarını, sıyratını doyuyansa fiyin laf geldi. Emma haknadar yankıya sıkyan yerden dine Gırmızı'nın yüdüklü parmaklarının zahmet egeyen tetineşti. Hiç saat görüp bilmedi. Şu pırdatta onun ulilülü müngürüp ağlatı geldi. Damağı doldu. Bütün bedeni koğuşadı. Ellerini yonu dodup, kermeleştirip divan taptı da ona yapışıp doğrudan yıkılman taklandı. Azayip kırmadı. Haknadarın düşen yağdığını ağındı. Elindeki işini taşlap ılgap eğerinin yanına geldi. Onun ullukan ağır kellesini bağırına basıp uluğundan boyundan tıpalap başladı. Yaş ayalın eğirt kara gözlerinin o koruları doldu. Göz yaşın ullukan. Ağır damzalarından ikiri Haknadarın yanağına damdı. Bunun gözü bir zatı başlayıp koyuvermenin signalini mengdedi. Eğer ayalın ikirem hangılap gelen ağız oşkorun yolunu taklap bilmediler. Her nesi koydu, çağıran hiç verdi yoktu. Günertan ulunlu. Kalkozun başlığı Töreýew geldi. Bir dayu gadak biçimli adamın fakkalı keltedi, ören teyrekti. Murtluram şeyledi. Emma semiz yüzü bol biçiripti. Yaşı illa yan terrüptü. Ol gamlayhan uğurladı. Elim bir emmollu. Birdenin beyri da tuğlar mı? Haknadar büyülanın birden girmeyenliğini, geçen yılın noyabr ayının özünün şu bir avusulanlığını doğal edip gassanman başta görürüm verdi. Köp yıllar yitirim olup, ene de sayısı ve heplerin hoğuzlarlarına duşan sağlayali, Haknadarın teri titreyip ağalı çıktı. Inneki maslahat deyip Töreýew ağır elini Haknadarın yerine koydu. Ol tolgunun vaatı mı da ama şeyli diyedi, yanına adam olmasa elini tamı diyedi. Inneki maslahat sizin görünüyorlar Töreýew. Maslahat bizim bilen bolsa onu kulak sal. Haknadar. Men häzirki dara barıp aşky wagtylap geçeýin. Şu gün aşama senin ýady ýerden dowtar ýere edin. Ýönenim men sana berjek maslahatym. Gafynma ýezileme mert bol. Gyrmyzy aýym senem mert bol. Bir wagtlaýyn sadatdyr. Töreýew soňky cümlesine seni anamlyp dedi. Bu wagtlaýyn sadatdyr diýenni. Onuň sesine anamlyk az duýuldy. Onu Haknadaram gyrmyzdan sazdylar. Onun eginlerinin basran ýaly boldy. Şonuň üçin Haknadarın sesem anamsa çykdy. Ey ýerleş Töreýew. Gipleş böli. Aşkybazyň uly dowtorlarynyň men ýala ýerleri ýok. Olaň işi bir sen kalhoşyň diýil ahir. Olar ululary, alimlary. Aşkybazyň beýleki menden adamlar neçerýändirler. Töreýew Haknadaryň bulanşok gözlerini gaharly etdi. Emma onun gözlerinin göz düşününü başlığın gülü avudi. Şehirde bolsa öňkü gaharly heňen taklady. Biziň şeň ilkiň haň käýin çylan edýän. Ondan tapşyrýan, siyas tarapdan nädür sözleri gaýdyp agylyň alyjy bolma. Bizde adamlar sortlary bermeýärler. Ene şu hakykatan puty ýarny taklap. Ne ajaýyp adam. Tägüli masalyança ýanymda käýýek söýüp otursa bolmaýam diýip Haknadar gamlanyp gülüp getdi. Da şunun şeýri dedi. Bolya ýoldaş Töreýew käýinjini kabul edýän, eden ýagşylygyň Hudaýdan gaýsyn. Soňra sözüni dowam etdi. Ýöne göli munyň edili şu wagt. Ekşe gyzylyny taýýarlyk görýän wagtda bolaýşyn diýsen. Şu ýyl elimi sermäbi işlejekdim. Bolmady. Elini sermäp entek-entekleri işlerdiň edem. Sen bu sözlerinden terki dünýäligiň ýetilýär. Bir de sen ýaly adama gelişek wagtlar. Men ýene bir tarma oturdum, sen kalhozlarym skarmalarym kan diýen. Oňsy wagt baka men turaýyn. Işidem gülüşdiler. Başlyk başyna şak salyp çykyp gitdi. Ören ýakymly. Değişmesi adam diýip, gyrmyzy ýanky ülküň täsiratyna beýanşlaýdy. Bir ýöňkü käbir başlyklar ýaly beýbermegi. Haýwat atmagy bilmeýär. Hemme işini mülayimlik bilýär. Şeýle bolanyn tawşyryň işini wagtyny ýetmeseň, özüň girmäge deşik tapmaýan, özüň tonyýan, tapylgyzy adam diýip Haknadar Gyrmyzyň sözüni tasdiklady. Töreýew köp bolsa bir ýerde 10 minut oturdy. Şu 10 minutda, o gidenden soňky geçen 5 minutda Haknadar başyny bela bardy, ören az oýlandy. Görülen şu bardy gidende de bolsa belanyň agrany şenden aşy ýeňledi.
Bölanyň bar agram häzir gyssagy ýörek barýan töräýiň eginin wasýady. Ol haknalaryň gözüne içkin teredip ýakynyny görenden soň şeýler gorkdy ölün. Hatda dergüdäniň öňüne çykanyna bir ýere gelýän 10-20 adam ýanyna saýgarmady. Olaryň biriň salamlaryny eşitmedi. Bedel meniň kakymyň başyna düşen betwatly meňdi. Ol pahy 45 ýaşynda bela uçurap, galan 25 ýylyny ýerden geçiripdi. Görkemedik tebiyimiz etmedik, emmiz galmany. Bu pahy bolsa ýeni 40-ny desen okdyn. Agar pikirlerden töräýüp, kalbozun problem eten zaýyna nähir ýeten duyman galdy. Olar şubat bilen 15 minutlap epleşdi. Erteri ýerden doktoryň geljekden anklap turup ganasdy. Tuzak atdan soň onuň ýüki ýeňlenýär boldy. Aknalaryň öýü musulmanlaryň secde diýen ýerine döndü. Gelip gidýäniň eýdilmeýärdi. Her kim haknalaryň özüne, garymda kynanyny bildirýärdi. Ýagşyň ýetden dogry arzuwlaryny beýan edýärdi. Amana uzakluğun haknalaryň tutuldy. Gün batyp garaňgy düşenden gaýtmak gule boldy. Ol öýde haknalar bilen iki çak garanynyň şeýledigi. Sen hälim bolsa, öňkü päriňden gaýt. Pigine pere dil ýetirme. Onuň marasyna göwnüňde elbet bekir bolsa ony derrew çykaryp taşla. Oň aňarsy ýanyp duran ýöle dahyry. Oň babasynyň Abdurrahman işanyň ken gowulýasyň ahyry. Ol okap ahuny barp ýetipdi. O palogyň üstündäki eti kömür bolsa eti urip bilýärdi. Meniň bu gudratyny öz gözüm bilen gördim. Diýanyň ýarpyny aýtmagan peýdarlyk diýipdirler. Şeýdinim, bir nepesiň zaýtarlar kaldyrman bilen ýeň ne işiň bar? Munyň aradasy iki eme galmandyr. Aman aganyň bu sözleri dağ daşlaryň arasyndan typ çykýan mumya ýaly ýüregine typ çykýardy. Şu sözleri aýdyp oturýarka, onuň öz sözlerini bolan ananyny hiç takdir diňer ýaly. Akmadar aman aganyň bu sözlerine hiç şil jogap bermedi. Ol ýaşurynyň öz sözlerine bolan diýipligini onuň ýahynyna naglady. Bu näme hormat goýan üçinmi ýa-da başga sebäp görämi? Gara kesiniz kalmady. Aman agamyň öz sözüni, öz günahyny boýunlarly. Enne Hudaýymyň derdini ýeňleder. Görüşmek ýaly. Akmadar pir nepere dil ýetirenden şeýle agyr bela usurapdyr diýen tö, doýdu da barp ýetipdi. Doýdup bu sözüň manysyny beýasal tetse çyşyrdy. Ol kelle ýal altyn lük gözüni tapana görüldi. Ol bu habary şeýle bir teýlikde ýyly ýaradyp urady görün. Bir kol ömrüne hiç bir dağda şeýrin sürenler. Aknalaryň garangy durmuşy dowam edýärdi. YouTube Mirasym kanaly. Doga bitdi köýürlük. Belki adama tükünüksü edip bermese berýänler. Belki adam onuň bilen wagtyň geçdigi saýny öwrenşýändir. Bir betwalat şeýle bolmalydyr. Ýagny dünýäde diňe ses owaz bardyr, görmek diýen zat ýokdur diýip özünden anlaýandyr. Emma bir 38 ýyllap agy, garany, ýagşyny ýaman görüp ýörän adamyň birden gara gapyr oturup berse, onuň nähil ýagdaýa düşükdigini hiç kim dogry manysyna gödüňe ýetirip bilmese gerek. Aknalaryň özü ýokurda aýdyşmaz ýaly bir düşün ýagdaýyny ilk wadananmady. Bu bir oýundyr. Bir ýere gelip gözüniň daňysyny aýrar diýip minutlarça garaşdy. Emma ýan bermez hakykat şol hakykatlygyna galdy. 1970-nji ýylyň bahary ýödüniň 100.000 gözer görünüşi ereň-bereň gülleri güýňläp geldi. Bar jümle jahan şatlykdan boldy. Derýalar, derýazyklar seslendiler, agaçlar ýaprakladylar. Aşywadyň göz keteller ilmi baglyň institutyna bahar öz salyny çaldy. Giň bagly howlusy dogry manysyna janlandy. Medisina işgärleri subbotnik geçirip howlyň işini arsadylar. Kedijik salmazyklardan suw şilberdäp akdy. Ağaçlar her suwatın sinne birden ýaşyl begresi berildi. Güller açyldy. Hemme zat bat bilen ýokurlygyna hüjüm edip urady. Salmazyklaryň boýuna, baglaryň çetine gök mahmal şaýr boldy. Aknalar özüniň ýerleşdiren palatadyna 2 minut rahat oturup ýatyp bilmeýärdi. Onuň ýüregi agdynyň çykyp barýardy. Dünýäsi şu palataň işi aldaratdy. Ol her bahary giň ýeriň aýaty erteki kartalyň içinde garşylaýardy. O ýerleň asman 3 ýuran çyşaýardy. Günüň soğugy feýgülüsiniň eli ýaly mulaýymdy, ýakymlydy. Guşlar aýdym aýdýardylar. Begenişlerin işlerine sığdırıp bilmeýän gök ýüzüne gaýnat kakýardylar. Aknalar bir aklary lezi salmak gurasyndaydy. Şu gözürlükleriň bar şüýül institutynyň howlusyna jemlendi. Emma büýül, olar haklaryň gözüne görünmeýärdiler. Ol diňe gülleriň ýysyny alýardy. Ağaçlaryň şahalaryny tutup, olaryň ilk pyntıklanlyklaryny,
Soňra bolsa ýapraklanlyklaryny bilýärdi. Öýren aýlygan işleýän pikir kelletine girenini hu diýip howlasyp geldi. Soňra jeri gözden çykyp ümdüne gaçyp giderdi. Ol institutda gelen günüň ertesi doktora öýdündi. Siz mümkin bolsa maňa pysagurmazak bolun. Men tiýigden gaty gorkýan. Ondan bir adam utuljagyma tamam gaty az. Ondan ýöne çenme keseniňiz galar. Beýimli doktor haknadarın gurrunun sözdüň dedi. Siz zady gaýetmeň haknadar. Sizin görejiňizi gaplan ýorkan aýyrmaly. Ondan soň siz ýalty jyhany görersiňiz. Ýöne aýnakly görersiňiz. O kabam ýazyp bilersiňiz. Ýöne howlukmak gerekdir. Urukdan düşmek gerekdir. Bir hatlar sizin ýagdaýyňyzda öýrän gorkuly ýan ratlardyr. Sag bolun doktor. Ýa-da sözüňiz üçin öýrän minnetdar. Eger siz pysakdan gorkýan bolsaňyz, onu bir sizi konservatiw ýolda bejerjek bolarys. Bizim kedelhana diýär, Ilmary instituty. Şoň şeýle bir elimizdäki barmy köçükler synap göreriz. Göz kedellerin duşup, bir ýerde öýlerin bejerdiýänden sany ýüze bolardy. Badamlaryň içinde her hilsi bardy. Bir ýerninki ýeňilli, başga bir ýerninki göz kedeliniň iň agyr garasy glaukomady. Kesellerin öýlerde her hilifnärdäki adamlar-da, inženerde, gurulukçy da, nirişçi de, zawod işlemmädi. Bulan hemmeti bir yere ulumy ütüle gelipdiler. Öýlerini bejerýän doktorlaryň bellerini, kollaryny, dermanlaryny tapdyrman kabul edýärdiler. Bu adamlaryň bar gurulmlaryny göz keselleri, ýokda wraçlar bardy. Diýerdäkiler dünýäde başga zat paýda etmeýärdiler. Haknadar bir gün gaty gamlandy. Gyrmyzy sagazlyklary brigadasyndan ýollaşdyr ýadyna düşdi. Palataryň içi oňazyndan bolup göründü. Şo günüň ertesi haknalar hiç ýere çykmady. Nahara da derman almaga da barmady. Ýollaşlarynyň iýigen işlerini, sestralaryň käýin işlerini eşitmediği üçin ýorgunyny başyna bürep ýatdy. Gün batmagy bolandy. Ol şu ýatşynyna ýatyrdy. Emma birden onuň akyl durluny. Men kime gahar edýän? Näme gahar edýän? Men gaharym, men derdim indi diýäm, elbetde ýok. Gyrmydan gelir saglarym. Olaň sesini eşitdirin. Ýüküň ýeňler. Men özüm bejertmäge gerin bolsam, bulan aýdanly bolmaly ahyry. Tezrek ýagty jahan görmäge çalışmaly. Hemme zatdyňe doktorlara da dälmeň özüme de bagly ahyry. Ertege doktor öňüne derlenen soň haknalar bir işini gaýtaramady. Onu konservasiw usulyny bejerip başladylar. Eň gymmatly dermanlar atar tapdylar. Doktorlar üýüşip teretdiler. Ýeke-ýekeden teretdiler. Konsilium geçirdiler. Haknalar kizik kursağa ýugurylyp ullaryň etdiğini işine başlady. Dermandan bir hepdi bejerdiler, iki hepdi bejerdiler. Haknalar her dem sayyrlyň barmaklaryny açyp gözüniň öňüne getirýärdi. Barmaklaryny aýry-aýrylykda görmek isleýärdi, emma onuň gözüniň öňünde barmaklar dälle, üstü tozanly, el ýaly ýuka tagty görünýärdi. Bu tagtyň gözünde tozan barha galňaýardy. Soňa waka bu tagty özüniň aýtymyny ýitirip urdy. Haknadaryň şäherde ýaşaýan bir tanşy öz aýaly bilen onuň saglygyny soramagy geldi. Ýagdaýlar näçe haknadar? Aýdy, ýagdaý gününden elbetleşdir, ýagdaýyn gowlaşyna. Gaýretme, bu doktorlar zor adamlardyr. Wagt zor bolsa zordur göre. Şu wagt kimäň edýän dermanlara şeýtýarjak peýda edýär. Peýda eder ýokmanydyr. Bizim institutymyz saýyldy 3-nji ýerdemiş. Men nanýan keselliň hemmetemden ýalar. Emma häzirçe ýagdaý şeýledi. Bir derman peýda etmese beýleksedir, menem şo pikirdi. Tanışynyň aýaly haknalaryň derdini ýeňletmek maksady ýöretip başlady. Haknalaryga näme ýagdaýlarda kynçylyk çekýän? Şaý demlenendi. Birinciden şäýiniň dolup dolmany saýyp bilemek. Ikinciden gaýna ufu aýagymy dökýän. Barmaklarym ýaktym. Ondan şäýine galan ýerinde plitkanyň üstüne gön goýup bolanyk. Ýani haknalara ýörenşerdiňiz. Tanışym bütün aýdan onuň aýaly ýa bütün manysyny söylemediler ýa-da manysyny düşünmediler. Haknalaryň orada bütün şeýler gahar gelýär, gaharlaşyna çykarmakdan doğrudan haklarını. Belini işläp, kırsını işläp haklarını. Men kelle magyrya onun o kolu barmara diýen bahana bilen tanışyna urutdy. Palatasyna gelip şu keserler näme etmeli bolsa edip, aňruz diýip bolýan bolsa ýokman diýilmek. Onda da tiýip wagtda diýilmek barly katem etdi.
Günler ayı diyene geçýärdi. Edilýän hem peýda bermeýärdi. Ýagty jahan öňkülerine garanlady. Bir näçe garaldy. Tanışynyň aýalynyň şolaýdan tödleri ýadyna sönne. Aknalaryň iýinti kenekler gidýärdi. Şeýle olayarmyka. Hemme da boyun bolup, hemme da türe öwrenişmer olayarmyka. Baýylgan spiker depelinden basýardy. Bir adam diýinjegine ýa-da diýilmejegine dogry suratda ynanyp bilmeýärdi. Şeýerde bolsa wagtyň geçmegile beýlek ketelileriň durmuşy, onu görmäge bolan umytlaryň güýji durup bara haknalary diýip başlady. Milan terediýiniň ynamly tarapy ýoş-ýoşdan agralmagy dowam etdi. Ve in gowy dermanny. Ýöne bir zat görüni ýene ruhdan düşürdi. Mesistra gelip, sizi garam kotuğa sağır yarıyorum, men sizi yakıdayım dedi. Sestra gortuğunun tutup, aknalar garam kotuğa gitti. Aknalar zaya girenlen institutun doktorlarının eyaletinin bir cemlenini derru ağaçırdı. Olinni doktorların yüzünü görmüyordu, olur seslerden tanıyadı. Doktor aknaları yönüne oturuştu, yüzüne karadıp oturttu da şeyle dedi. Yağdayla ne yayla aknalar? Doktor yağdı yerbetti. Özüm bütünle yapıldı. Şoň şünne bilsidi, şu ýere çağırdy. Oraya ýar bolsa aýdy oturum doktor. Aýsam şeýle. Bu sowurman sirin gözüňe gidejek bolýan bolsa. Riboflavin dermany sirin gözüňe açardy. O derman sepeyde etmedi. Inni isteseňiz islemeseňiz göze sowurmadak boljak der. Pysakdan başga ýol ýok aknalar. Bu sözden soň doktorlaryň gözleriniň önüne aknalaryň ýegini bir garşy aşak çökdi. Ol uludan demin alda başyny ýakady. Operasiýa agyrlymy? Saga der aknalar. Qarka öýleşipdiňiz. Ondan hakykatyň ýüzüne dogry seretme başarmarsyňyz. Öýren agyrly dawunna. Agyr film däl ýöne, şudan söze däl. Ondan men bir zat ýöňüne aýdym. Gözüň operaasiýasy öýren inşaatdyr. Doktorlar üçin şeňiňden artyk jogap gelýär. Keselliň özü üçin jogap gelýär. Göz operaasiýasy garnyň ýa-da baş ýeriň operaasiýasy däl öýren inşa. Bir işe şunu anıklap tövkül etmek gerek. Şeýle diýseňizdi. Hawa aknalar. Keselliğinin özü bu operasyada doktorun ulu koymak bolmalydyr. Düşünükli. Şeýle ol. Başga skylýanyň ýokdy. Hökman operasyon stolunda ýatmaly boljakdy, indi dol aýanmaly. Näsem käm diýip, aknalar doktorlaryň öňüne günäli okusyal aşak bak oturuşyna ýöňüne sorag berdi. Ya tene pısa vurdurmalı ya da garın ömrüm şeydip yer kelmek geçirmeli. Men bir oğlum hayatına gideyim diyen boşku titri yadına düştü. Bana ertiye senin pürüze verin doktor. Men ertiye bellisini aytayım. Akşam saat 11'de senin hakkındalar operasiya barada fikir edip geldi. Yoldaşlarla ediyen gurrunlarının uğru olmadı. Ketelliler ona zanıp bir barda aydanlarına o leştiyadi. Yöne fikirdiğin operasiya barada olundan sonra onun aydiyen sözlerin manikine düşünmeyedi. Öğünden bir daha soğuranlarını he deyip ağzına asıp o adamın yüzüne seyrederdi. Akşam saat 11 oldu. Yatmalıyn sözleştirdiler. Koridordaki sıraları ösürüp başladılar. Haknalar düşüğüne girdi. Yani yok haknalar ağı. Öğrenşörsünüz diyen İran yarı soğuk sözlerim 10 günden bire düşüğü girdi. Haknaların iyinti keneklep gitti. Yok men öğrenişmen. Elimin ketilmegine, ayaklamın ketilmegine ondan beterrak operasiyalar radi görün, garağımın kapılmağı radilaşıp bilmen. Oy men kedim etsinler. Emma mağa görüş versinler. Yağıtı zahanı yine görüyal etsinler deyip, ol kırabadına sömmeli oturdu. Yoldaşının ayağının bir sözüne orun kakari, yeniydi on yüreğinden mevzur yadı. Doğrusan etsem, bir söz onu operasiya boyun editti. Uykuy, görünür yerlerdir kasıp gitti. Bolya, men operasiya edilmegime boyun olayım. Doktorların aytmaklarına göre bir an sırısırınlık hem kıyın operasiya olmalı. Benim on şeylerden ananyan. Pısak ya da gayesi görezin üstünü hareket etmeli. Göresi olsa, inneyanın gözü yarzıp bardat. Yine pısak şu yöre gelenle misal şun diyeli, birden doktorun eli sanırap gitti. Ya da yüzdöyrek hareket etmen yerine aşağıdırak basırlı. Ondan vessala. Görüş dahi oldu. Ondan senin yağıtı zakanı görmekten bütününe umudum üzüldü. Yine en yaman yeri de şu. Ya da o vağı versem mi ki? Ne hem orada şu vurdun deyip şu yağdayı da yaşa versem mi ki? Bir doğum çürüğün kaygısı yok. Sonku fikir kellerine görenle. Hakmalar tetkinip gitti. Yok, yağıtı zakanı. Kırmızının yüzünü. Çağalarımı görmeyen yaşamak değil. Men beyli ayrılgan ştatlı öğrenişip bilmen. Men hükman operasiya ettirmeli.
Daňa boly haknalar uka gitti. Bir saat gezide keselliler uyuttular. Onu yine karanqı jaýda doktorlar kabul etdiler. Doktorundan "Ne il haknalar pikir etdiňmi?" diýip sorady. "Pikir etdim doktor. Men operasiýa edilmegim arady. Başga çykarygy ýok. Indi men täreýim sizlerimizdi. Ören bu haknalar. Bir netijaňy ören bu. Indi haçan operasiýa edersiňiz doktor? Ýöne 5-6 gün öňünden habar edin." Doktor kitap oturýan ýaly bir neçe minutlap aşak oturdy. Haknalar da hezini çykarmak doktorun pikirini bölmändim oturdy. Haknalar, sizin operasiýa edilmegine razy bolanyňyz gaty boldy. Ýöne siz şu ýylyň tonusyny öýüňizde garaşyp besemeli bolarsyňyz. Şu ýagdaýdamy diýenne, haknalaryň demi-demine ýetmedi. Ha bu haknalar şu ýagdaýda. Näme şuň ahir doktor? Muň iki sebäbi bar, haknalar. Birinji sebäbi, biz ysy düşünýän bu operasiýany ýetmeýär. Operasiýany salkyn düşünýän, ýani oktýabr, noýabr aýlaryny edip başlaýar. İkinciden, sizin gözüňiziň öňüne gaplan ýok. Eni täze. Ýani bişip ýetişmändir. O durabara könülüşmeli, bişişmeli. Ene bar sebäbi şolar. Şunu bakmalar. Doktor beýdendene kelläme şu taýak gören uran bolsaňyz gowy bolardy diýip, haknalar ýerindäki haşamly taýagyny ýokary götürdi. Men oktýabr, noýabr aýlaryna şenni bu garankylyň şenni ýaşap bilmen. Men ýüregim ýarlar, men hut bulaýjykly adaýdýan. Onun başga bir skalygy bar, haknalar diýip doktor namly aýtdy. Sizi Moskwanyň Gerimgol sadyna göz keseller ilim barlyk institutyny bereli. Eger de şunu razy bolsaňyz, o ýeriň tehnikadan doktorlary da güýçli. Onda hem özüňize mälim. Moskwa howat aşwadyň kýallar salkyn. Ysy uraýana da o ýerde tomusyny da operasiýa edilýär. Meni beýle ulan institutda kabul ederlermi ka? İkellep kabul ederler, haknalar. Wagtda pikiremedi oturmam. Men bir ýagdaýda owada ýaşap bilmen. Şoň üçin niýeýi berim bolsa, iyi berim. Men başym böyle ýörep gideýin. Ene bakyrly urun diýip doktor haknalaryň egine kakdy. Şo günüň ertesi gyrmyzy 2 tane adam bilen gelip haknalary owasyna gitdi. Haknalaryň ýüregindäki ýagty jagany görmek umydy barka berkeýärdi. Owada 5-6 gün bolup dosýadan görenden soň olaryň hoşnýetli sözlerini dinlenen soň haknalar gyrmyzyny çağırdylar Moskwaga uçdy. Şunumy Moskwa ýerden çörekli bolduk. Garyp bunumy Moskwa ýerden gurplandyk gyrmaly. Bir bagysylykdan meni diňe Moskwa oturar diýip haknalar. 10 kilometr ýokardan çypbarsyna aýaryny gurulma diýdi. Ulu ümit beýik arzular bilen watanyň paýtagtyna gelip ýetdiler. Oňa çaýlaşdylar. Bir näçe gün näpdiň saranlaryndan soň Moskwanyň Gerimgol sadyna göz keselleri ilim barlyk institutyna bardylar. Diýipdiňki o ýerlerine umumy kolhoz ýygyna uraýmasa, munşa adanyň bir jaýyň içinde başynyň jemlenini görmedik. Gyrmadynyň nowatda durunra göz düşünni ýüregi gürtülläp gitdi. Bir de gedek yetermi kadip içini gepletdi. Hiwi haknalar bir ýere edil bağlar ýaleken, bir de 2 aýda da gedek gitmezdi. Gawulej punktanyň uly jaýynyň içindäki ýuwaş eşdilýän gugurly haknalaryň hususyny basypdy. Bebi kıyın bollu diýip olam kellesini ýaýkady. Doktorlar henüz gelmendir. Registrasiýa bölümi işleýärdi. O ýerde işleýänlerin ýanyna baryp berli bir konsultantga hat almaly. Sestralar kimin gaýdy registratoryň ýanyna barmalygyny talyp berýärdiler. Olardan biri bir çetde hara isläp duran ýarlyk görünýän haknalar bilen gyrmadyň ýanyna geldi. Mulaýymlykla salamlaşdy, soňra "Siz nirden geldiňiz?" diýip sorady. Aşgabatdan kalgozdan diýip şalasyny gyrmady, haknalaryň öňünçe jogap berdi. Sestra gyrmada ýerini bozup, "Hani şu institutda iyi bileniniz barda, hatyňyzy berin" diýdi. Sestra gyrmadan gözüni aýyrmaýardy. Onuň geyimi, mulaýym görünüşi bilen owadanly sestra geňärlerdi. Haknalar aşgabatdan berilip goýberilýän kagazlaryň hemmesini bir bukça atardy. Ol şu bukçany sestra uzatdy. Şondan soň sestra olary boş duran oturuşda eltip oturtdy. Hiç ýerde men gelerime garaşyp oturum. Garny işden ýöründe dörünip, garmadynyň ýüzüne ýene bir gerek mulaýym garady da, nowasy duranyň arasy bilen içerik girip gitdi. Şunuň özünde bir ýerlere ilkinji gelýän adam üçin uly, ägirt uly kömekdi. Ajaýyp adam eken herne beýleklerim şeýle bolaýsa da diýip gyrmady, ýüreginden tazyryp aýtdy.
Hemmezem şeýle gowa adamlardyr diýip haknalar jogap berdi. Ýa-ni sistrawon 5 minutdan dolanyp geldi. Ýürüň men siziň ähli işleňizi dötdim. Inni size konsultasiýa bermeli, birazyn kabinetine öküdüm. Sistra olary uly koridorla ýerine düşürip äkitdi. Koridorun guturun ýerine gelip sağ tarapdaky gapylaň birini öküdü. Ine ýeni ýarym sagatdan konsultant wraç geler. Siz şu gaty şoň geline berin. Olan soň siz hereder. Hazır garaşyn geler diýip sistra öýde işleri meşgul bolmak etdi. Konsultant wraç edil gelmeli oturyna geldi. Başga bir sistra hakmalaryň goltugyny tutup ony birazyn zaýyn alyp gitdi. Olaryň ýerinden garap garyn gyrmady. "Uy, bu gyýdym utanman. Erkek adamyň goltugyny tutaýşyny" diýip geň halda alasylykdan ýene öňki ýerine oturmaly boldy. Wraç uýup goýup hakmalar bilen meşgul boldy. "Gözüňi aç, gözüňi ýum. Aşağı seret. Ýokary seret. Meniň gulagymı seret. Batinkan uzun seret" diýip bir näçe maşynyň aparatyny öňüne turtdy. Soňra tükünüp soňra görüp başlady. Hakmalar rus dilini oňat gepläp bilmese-de, aýdylyň da düşünýärdi. Şoň şeýle ol ähli soraglary dogry kanatlarına jogap berip başlady. Wraç her sözüniň arasyna wagt sarıp gaty düşünüp edip hakmalara şeýle dedi. "Siziň keseliňizde katarakty diýilýär. Gözüňi ony ýorka gaplapdyr. Hökman operasiýa etmeli. Şu gün saat 12'de professor Orod Aleksandrovna Gundureva kabul edýär. Siz şoň ýanyna barmaly bolarsyňyz. Terler, kömek ederler. Professor bilen ikinci bölümüň müdiridir. Ölüm göz keselleri boýunça raýatyda katarakt boýunça iň uly spesialist. Ýa-da operasiýada ýa-da onna bagtyny ýetirdi. Sag boluň doktor, ören minnetdar. Barylykda gapyny bir näçe ýere gaçyp içeri garap giden gyrmyzy haknalary näme diýdi? Agyrmy ýeňilmi, umytbamy diýen soraglary bilen ýetirip tapan ýal gapyny agyna garşylady. Haknalar öňki ýerine ýerip oturdy. Saat 12'de professor görünmeli. Görýän göli biziň aşgymyz arşy paýda edýär. Soňra haknalar wraç bilen bolan gurrun hemmesini gyrmyza aýdyp berdi. Birinji etaja düşüp erteýlik edinler, çay içdiler. Soňra professoryň kabul edýän jaýynyň gapysyna oturup onuň geleni garaşdylar. At gaýtarymyň sinni ayak basara yer ýokdy. Dağdan ýenýän suwuň ulukdan eşdilýän sesi ýaly gugully barha goýulýardy. Artýardy, güýjýärdi. Näfaryň arasyna haknalar ýaly ýygyryp getirilýär. Ýödle görep gelenler agyr hem ýeňil kesildi köpdi. Haknalar gapdaryna oturan iki adamyň sözüne kulak sardy. Orod Aleksandrovna ýaly ýokda adam ýokmuş. Orada uly gelýäne o institutda gatga ad bolýarmyş. Bir gün adetden bir gün kuýbüşüfden çykýarmyş. Ýokda adam bar şeýle bolýar hem ýerde görek. Şeýle de bolsa, o hepden ikinji hem dördüncü günler ýagny operasiýa diýen günler ýokman şu ýerde tapylýarmyş. Hawa gara özüniň adaha ýertekay urlupdyr. Ýokdulgy ihlasly üçin şeýle bolýandyr. Men adamy hiç kim bilen okla. Sagadyň 12 golylykdy saý professor ýaryň ady känçlik başlady. Onuň adyny hormat bilen, on süýlen umyt turýardylar. Olaýar haknalaryň hyýaryna asmanyň nüşin perişte görüldi. Men onuň öňünde nähil durarkam. Rus dilini bir bilişim bilen men onuň soraglaryna jogap berip bilermikin? O men dil bilmeýişim göründen soň men urup gepleşip oturmak bolýa bar ötäýt diýdi men näderkem. Şeýle bolaýan ýeregderin. Kime ýüz turun? Asla indi meniň gepime gulak saljak adamlar tapylarmyka? Ştora haknalary ýene de basmalar boldy. Saňa näme bolýar? Sen häzir başyňy birin tutmaly ahyry. Yine yarım saatdan professor görünce korkup durdum. Olur bazı ahire. Vah, men korkýanda adamam şu professora görünmek deyip, haknalar uludan demeneldi. O maňa ünsüýet edermi kaýada, baştan sowmyda ýermekä. Diýenim näme? Bir ýerin sestralary şeýle janyp keş. Dogtorlar olurdym gowdur. Bular iň medeniyetlerden ahyry. Agaçkän bir wetirde, başy pes bolar diýip eşitmänmidin? Köp bilýän adamlar sady bolýarlar. Hiç taýdy gaýyk etme, başyňy berin tut. Üns berip seredip. Derdime dermany daýta, oňa ýeter zat bolmaz. Edil aýdyşyndan gowul haknadar. Haknadary professoryň ýanyna hemmeden öňürde çağırdylar. Storuň sünnäklatlary alyp goýuşyny eşitdiňne Orod Aleksandrovna haknadaryň göwünni aýgytly hereketli adama salam etdi. Onun sesi önemli, güçlü sıkıyordu. Yağdaylanız nesi? İşler nehilik ediliyorlar. Professor,
Men ýagdaýymdaky adamdan ýagdaý bolarmy? Oňly iş bolarmy? Beýle urunlary agdalyzy bolmaň. Moskwada oňa ýerleşdiňizmi? Öýräň oňa ýerleşdik. Hiç bir kimde adymy ýok. Öýräň gowy Moskwa üstüme Aşgabatyňa. Elbetde, bizim Aşgabadymyz bir ýere gelip hedilejäýdik. Bir yerde de ustu boljakmyş. Sizlartyňyz berip, sıdaryn. Görüş berjeňizde gözüm ýetse, näse ıssym bolsa sıdaryn. Inni hidim gözüňiz hakda diýip professor ýöňüne kagazlary ýyrtmak isleýän ýa şakyrdyp başlady. Men sizin keseliňizden taryhy bilen tanışdym. Analiziňi gördüm. Nähili sady ýürekde adam eken. Edilme süýtde şaýarly bolan ýaly pikirde oturan hakmylar. Nähili diýip sonra görüm duýmaňlar. Hiç ýerler öýräňmi? Gözüňiz aperýerler. Ondan soň siz öňküňizden gowy görersiňiz. Hakmylar böküp ýeren turda ýerlerine uzatdy. Professor. On professor uzaklardy ýerli damagy doldy. Torgunmaň oturuň, hemmesi gowy görür. Hakmylar haňda bilen göz ýaşlaryny taklap bilmedi. Professor köşdürje haňda şeýle dedi. Bugün may aýynyň näçesi? 14-de professor diýip hakmylar agar tezgire jogap berdi. 14-de professor bir sarandymandan soň dowam etdi. Men ertir Odessa uçmaly. O ýerden may aýynyň 21-ne gelerin. Açyk bolsaňyz aýyň 20-sinde kezelkana düşer ýar bolup taýýarlanyp beriň. Sizi şu wagtda kabul ederler. 20-sinde bir institutun özüne duşur. Siz şunu radymy? Wagt müňe de rady. Sizden öýren minnetdar. Tas ýardan çykan ekenini professor hakmylar öýlerine. Siz diş doktorunyň spravka almaly. Diňe şu spravka etini. Ýok manalaryň. Onu bilen häzir gurulmy oturdy sawurun. Göçýänçek sawurun. Sawurun professor. Hakmylar professoryň ýanyna ganyp betlep uçup çykdy. Ol tas gyrmyzy ýene Hytaý barmaklaryny döwükdi. Professoryň aýdan azaýyp sözlerini bir demde gyrmyda aýdyp berdi. Mehriban gyrmyzy hamsykdy. Hakmylar bildirmän gözünden akýan dumy ýaşlaryny ýagrynyň uzyryn tüpürdi. Bolýan jaýdyny aýtdylar. Olaň bu arşynlaryň şatlyklaryny söz bilen beýan ederýärler. Ol professor aýala edil şaga ýaly kenip hakmylar edir gadaklar takaýdýan ýaly zoşluny söýleýärdi. Men oň ýanyna gorky baranlygymy sen bilýänsiň. O bolsa baranmadymy goýa köýüne dostuny gören ýaly alym nişikdi soruýa. Oňa ýerleşdiňizmi diýe. Doğrusuna etsem raýonyň käbir şala togy işgärleri salamlaşmaga maňsat däl. Şu ýan kaýdyşyň ýaly. Agaçken miýe getirdi. Başy pes bolar diýenler dogry eken. Ama haýyny men gözümiň açyljagyna dogrudan ýan. Inni menden ýan ne hakmylar. Garymyň iýinçe bilen oljaklary. Goýa görüp etme. Sürüjdim tonaň okma diýdi. Hem begenjin taklap bilmän hakmylara gysmyljady. Gözü ýok, ýüzi ýok diýipdirler diýip hakmylar zakkyllap güldü. Soňra hakmylar begen süreşeýle diýdi. Ey Moskwa, Moskwa. Seniň ýeriň ýüzüne bardyňmy men de görşükür. Sen bolmadyk bolsaň menim töreýiň kakasy ýar bolup, garyn ömrüm garangyda ötürmeli bolardym. Howa bulutdy. Beýik, mehriban şäheriň üstüni ömür sala jogaplatdy. Bir halymdan düwme ýaly ýagyş damjylary maşynyň aýanylaryna seslenip deyip başlady. Ýöňdäki maşynlaryň aly ýaşyl sıralary şäheriň Sadowa Kalsivaya köşeleriniň erteki ärimine urildi. Gyrmady bazatlary birinji gelip görýärdi. Şoň şünnü töwerekde göderligi haýran galyp hakmylara burun berýärdi. Hakmylar institutynyň 2-nji bölüminiň 37-nji palatasyna ýerleşdirdiler. Palatanyň işaraty aýnasy günne göre garaýardy. Hakmylar karabadyny eýlen madyna palatada keserler onuň daşyna gurulýar. Keseliň nähili? Köpden bir düşdüňmi? Sen nireli? Şonan başga keseliň ýokmy? Ýanyňyzdan aýalyň emirlimi? Operasiýadan soň ýanyňyzda aýalyňyz bolmasa kyn bolar. Üç güýje gündelip golgunman, hiç şeýle hereket etmän, arkan üç ýatmaly bolarsyňyz ýene ýal sorar. Maslahatlar ýerlerinden hakmylaryň üstüne ýagyp başlady. Hakmylar ähli sorulýan datlary höwes süre jogap berýärdi. Derdine derman tapyljak ýere gelen üçin on keýp kökdi. Hakmylaryň krabadynyň edil garşysyna krabatdy.
Nahardan gelip deyin zarp yatan daby için keselliler çıkıp gidenden soň gahabla şeýle dedi. Sen bere gözüm asarlyp geldinmi? Şeýle umyt bile geldinmi? Gozanyň gaharyny umytsa heňne hakmalaryň gahary gelýärdi näme? Gaýnyny bile görme görşeýlendi diýämi? Daby için garsyna diklendi. Aşak we koturun hakmalary bulunçyk gödürüp etdi. Indi maňa operasiýa etdiler. 10 gün mundan olur. Eýem gözümiň sargysyna maýardylar. Emma men hiç tat göremmek. Diňe ýagtylygy, polun gyzyl reňkini taýgarýan. Bühüllüň ýerine daby için gelip hakmalar şappatlan bolsa. Görnä hili ýeňilgin gowurdy. 60-nyň geçen adamyň eýem şuýur operasiýa edilen adamyň baýdan sözleriniň her bir hakmalaryň ýylan bolup aýana çalışýardy. Ýalyn bolup ýüzüne sabrady. Yumruk ýary buğz bolup köýnüň ýakandan içine gitdi. Ýene-de onuň bar umyty guş türsiýär bolup başyny usup gitdi. Onu sowuk ter bassy, yskyny açdy. Hakmalar bir näse wagtlap iki sözüň başyny bir tirip bilmän ýöňe sordular. "Näme diýdiň boldy goja? Professor maňa bütünlüğ başga zat diýdi ahir" diýdi. Daby için erjelikle dowam etdi. "Men sen professoryňa da, doktoryňa da inanamam. Men diňe özümiň düşen ýagdaýymyň ýan men hiç tat göremek, menine şuňyň ýan. Munun başga näme ýylanışlar adyň bardygyny bolsa bilemmek. Hakmalaryň ýüzi bir gyzar ýady, bir agar ýady. Sen men işimi gördüm ýaşuly, inni men näme etmeli? O öýle işiň diýip, daby için diýwara ýolup ýatdy. Ine taň gerek bolsa diýip, hakmalar gam gustanyň läbikläýine batdy. Ýok, mun beýle bolmagy mümkin näl. Bir de bir zat bardyr. Badym ýa ören garrandyr. Şoň şeýle operasiýa peýda edenler ýa-da badym şenden çykmaga harjandyr. Baýdan ratlar orada gaharynyň gelin wagty şagladyp goýýan tözleridir. Şeýle diýip özüne göwnüp görmek suwup näçe staraşdyr. Hakmalaryň öňkü umyt arzulary dolunyp ýygyna gelmediler. Ol näçegini bilmän eline şilim alyp koridora çykdy. Giň uzun koridoryň içi şirim şekilli ýer adamdan doludy. Hakmalar gelip eli bilen termep boş oturuşda oturmadyna bir ýerde elini onun ýeňine goýdy. "Näme sürnýär? Ýa-da daby şeýle görüşdiňmi?" "Hawa bir ýaşula meniň enterpelegim çykardy. Oň sözlerine inanma, o şeýlere gadym. Ondan moler çykyp gidýär. Zat görmesine el çykyp gitsin. Bir ýerde ýatmaly wagty doldy. Ýene on meşgul Moskwada bolar. Oňa şeň ýaýlany taýýar ederler. Şundan soň ýagty zahany görür. Ol şäherine gaýdyr. Bir ýerde bir ýeriň boşamagyny gün meşgul, bir aý garaşyp ýatanlarken hakmalar gurrun jemlemek istedi. Men gelip hak edipmidir? Elbetde. Men professoryň sözüne inanmalymy? Diňe şoň sözüne inanmaly. Ol ýagar tultalan sag bolýarlar. Maňa wany diýber. Sag bol wany. Sen maňa uly kömek etdiň, sag bol. Şilemediňe şeýerdi. Uzun koridoryň tualetiniň golüňiň aky boşda çekmeli. Bir ýerde uzun stol, onuň meştany oturup soýulupdy. Bir madama goýuşy badar ýaldy. Adamlar bir-birlerini kesini tanaýardylar. Dertlerini bir-birine aýdyşyp, ýüklerini ýeňilleşdirýärdiler. Hakmalar şu ýerde başga ýerlerden gelen adamlarla öwrenişip tanışyp başlady. Onuň rusça aksenti, kıyın gepleşi hiç kim gen galdyrmaýardy. Hiç kim onuň bu bolşuny kemsitmeýärdi. Gaýtamaň diýjek bolýan zadyna sözüniň ýarsyny düşünýärdiler. Kynçylyk çeken sözlerini agyryn alyp berýärdiler. Adamlaryň bu işleri hakmadan göwnüň turýardy. Ol adamlar bilen derre öwrenişdi. Özüni edil kolxozdaky ýaly arkaýyny anany duýup başlady. Bir ýerde gadaklar Dağıstanlar da vardy. Gelen günüň ertesi hakmalary doktor Karalýew kabul etdi. Köp maşynyň önüne oturdup içkiň üstü barlady. "Hawa seninki kataraktı. Hükman operasiýa etmeli. Ýöne ul operasiýadan keçijik bir operasiýa etmegim beril boljak diýen." Doktor soňra hakmalaryň gözüni täzeden barlap başlady. Bir ýere çykyp gidip bir salymdan ýygyny öz ýaly iki zany doktor terkep geldi. Olaryň hakmalara teretdiler. Soňra özara pikir açdylar, uluk gürleşdiler. Soňra Karalýew hakmalara şeýle dedi: "Görüşüňiz ýaly men öz işde şurlaşdyrym bilen maslahatlaşdym. Siziň gözüňizde alpagan çykypdyr. Onu hükman kesmeli." Ve ağırlymy diýip hakmalar zanyny barlady. "Muňa ýöne operasiýa diýýär, ýoksa bu operasiýa diýär. Diýinden ağır duýma diýerler. Şasla gorkmaň." Bolýa doktor. Inni bile professor garaşýar. Hani oň ýanyna baralym.
Professor Roza Aleksandrovna Gundrubanyň kepi kökeken. Ol degişýärdi, gülüşýärdi. Garawlyew arpagyn marada. Bu hakda beýleki doktorlar bilen gürleşen soň geri netijeleri barly professor aýdyp berdi. Professoryň özü haknagary maşynyň öňüne turup bir süre barlady. Soňra şeýle dedi. Ertesiň arpaganyňy da aýrarlar. Beýrun ýene de gerersiňiz. Sisteralar ellerini ýazyp beren kagyň itatyna haknagara dürli däýer derman berip başladylar. Şeýle haknagaryň gelme gol saatyndaky institutda geçiren günleriniň başlandy. Barmady erteri bilen gowna haryp şerip gelerdi. Tä alışma sen institutyň howlsundak bagdy bolardy. Sen meri beýlip adara galmy, öýde bolýar. Radio dinle telewizor seyret. Maňa nahar gerek. Bir ýörüň nahar oňuşmasa däl. Men telewizorum sen radionum. Sensiz o zaymyny gatyp goýup barýar. Aknalar professoryň ýanyna çykandan soň ýörer ýoluny saýgarýan ýurdaşlarynyň biriniň özüni howlak bagy çykarmagy haýyş etdi. O ýerde oňa gyrmady bir ýemlenler garaşyp oturýan eken. Hani nähil doktorly gördülermi? Aknalar zaýraş oturandan şeýle diýdi. Ilki bir doktor, soňra iki doktor. Ondan soňra da professoryň özü gördü. Ilki arpagan aýyrmaly etdiler. Ondan soňra isat operasiýany çekler. Ýagdaýa şeýle moğalla gyrmady. Herne himmet oňatdyk güle geçäýdi. Geçer gaýyp etme gyrmady. Ine tiz wagtdan oba barar. Gaýsyn ýan geçen ýar bolup gol tutuşyp barar. Gyrmady haknagaryň keýpiniň köklügini anamynyň güçlüligini arady. Şu wagtlar howludy. Haknagar, sen näde diýen tezeşdirli. Hi, o kim bu? Sen adyň tutýan diýip gyrmagyň garly. Men palatamda goňşymda beşin. Soňra tetişken tarapy men munna da beşin diýip gyrdy. Da beşin ýa ayak çykyp uran köşek ýaryp her ýerden bir wagt berler demine tygman. Dostum, men häzir doktoryň ýanyna gelýän. Meni gutly, gözüme ýaýnyk geýdir pato gotdular. Men öňküýümdenim gowy ýagny 80% görýän. Sen diň sözlemiş üçin meni bagyşla. Sen meninem gowy görersiň. Sebäp sen maňa garany hini diýäs. 80% görsem öldüm. 80% ýaşatyn Roza Aleksandrovna oň ellerine gül betsin diýip haknalaryň öňüne tanys eden kişi bolup ellerini aýaklaryny oynatdy. Da beşiniň bilegenji haknalar ikisi güýçli täsir etdi. Şeýerde bolsa, näme de bolsa düýne ýaman gorkuzdyň diýdi. Bagyşla haknalar. Hiç taýdy gaýgy etme. Seni bir ýerde tut ýar ederler. Men muňanan ýan. Da beşin gitdi. Gyrmady. Men bu zatlary düşünmedim diýip haknalardan toğrady. Haknalar düýün gelin madyna özüni da beşiniň aýdyn zatlary barada gyrmada ýeken gurrun berdi. Da beşiniň ýanky bolşy bolsa er aýal kişini 7 gat göýüň ýüzüne çykardy. Gyrmady fumkodan 2 tane sport şokoladyny çykaryp, "Al şunu ýan kadyma berdi" diýdi. "O sen şokoladyňy barmy? Men muny şu şokolada bardy diýip beremmi? Goý, bu şokolad oň şahatlygyna biziň hem şahatlygyny ýanmadan alamaty bolsun." Bu başy gurdum. Olar günnüz saat 2 senli bagyň goýur kölegesine oturdular. Haknadar saat 3-den işlerine Gyrmadyň zor dünýäni ýaly ýugurtdy. Bu wagtlar günhat galypdy. Maý aýynyň aýaklaryna garaman Moskwanyň howasy has betişdi. Şeýle hem agyrdy. Şoň üçin zaýyň işi howludan talkyndy. Zaýda oturmak ýakyndy. Haknadar nahardan çykandan soň krawadyna gelip gyşardy. Da beşin onuň soň geldi. Haknadar, begenimden ýaňa naharym ýyp bilmedim. Doktor ýaýnyk geýdirenden soň ýagty jahany şeýle bir arasda, şeýle bir tämiz göründü böyle. Sas ýüregim ýarlypdy. Sekiz aýlap gözi hiç tat görmedi adamyň gözi açylanna, üýt göşük bolar eken. Muny hiç bir zat gördüňe bolmady eken. Seni medil şeýle bolarsyň gördi duruber. Munyň özü dünýä täzeden ýelmek eken. İkinji gerek ýeneden dogulmak eken. Awazyňyzdan Hudaý eşitdi da beşin. O gyrmyzyň sowgudyny da beşine goşurdy. Häzir meni ekitme ýerinden aýarlagynym geljek. Olar Moskwada ýaşaýarlar diýip da beşin datlaryny ýanaşdyryp başlady. Durdy, öz dergözüni ýyryp, gapdary beýdeglet kädilganlar ýaly bu ses bilen howluny ýanglandyryp aýdyma başlady. Men seni söýüyorum ey jan milletleno. Sen meni söýmäge gorkursun iýlen.
Hutayı varmaklı oraya gelirlerin tutsam ölürler seni tutmasam ölüm. Yatmak için yan keçeğine giren tavuklar bitedeştirip ördüler. Köne kuşulda taşların yerde gelip bir ağına pişik tiskinip o tarafılgadı. Dergüzenin iç tarafına kellesini iki ön ayağının üstüne koyup yatan it kulaklarını keykertti de boynuna işardı. Bir ne vuruş diyen maniydi. Ayağının üstünde zordan duran eğitim yüzünü seyretti. Tördeki aynadan kovula düşen yağtı, durduğunun üntünü çekti. Ol siyetini birden kesti, işlep durun haraz birden yatan yar olup, oğlunun içine atıldığı arlaştı. Tututu aynadan erkek adam görünü, sonra Qaragıydan öyle görünüp gitti. Durdu, yengtedinden iterlerini yağılıp sağa tarafılgadı. Şu varmana zayın kapsını şarkıladıp aşağıda içeri kurtağa vurdu. Bulunuk nazarını zayın içine ayladı. Erkek adamın Qaragıydan öğünden ulu şehirde muallımsılık ediyen de onu Gellimrat tırnaklarından son durduğunun yüreği yerine düştü. Salam, yollaş muallım deyip, elini yongudatıp entirekledi. Gellimrat kıyınlık kule elini verip soğuk salamlaştı. İşte ne çık durdu? Sağlık kovmu. Durdu stolun başına geçip öğüdünü oturucağı verdi. Birinci sualına Qaragıy cevap verir. Sebebi işleyen o. İkinci sualına cevap verdi. Canım sağ keyfim kök. Gelime tazil oldu. Keyfim kök tuğurluk tuğurlu. Yani salama yallasım oğlum. Ben öğünü öğren süyen adamlardan o. Bu at eli çaynaklıların Qaragıy durduğunun cevabını eşitti. Gelime bu atın gibi beşerliği yoktur. Erti gürleşirsin sahanın yine oturma dedi. Nervler şekle sıyık olan durduğunun birden kahar geldi. Siz dilgerekler var. Men süydetsek oluyor ne etse yıl verirsiniz. Geldim ratkırsının işlep aşak baktı. Qaragıy beyle kutu geçti. Ne etse yer koşu oldu. Qaragıy'ın ağlasın yöne gelmeyenine durdu kovu düşündü. Doğrudan geldim rat bir gedek bara korlun belini etmeye gitti. Şoň şüýüne durdu. Oňun ýakymsyz gurruna girmelik maksady bilen hiç kime iştahat diýmän. Tahkiyatyny maňryragyna geyip, ýeňsini tüňmördi öýden çykyp bitdi. Ağır günümde howanlarym lekelo diýip doýduň gapsyny gakdy. Doýdy ýetse, baýmysyň. Sagaman olsun ha. Gili wurdy geçe wurdurdyza. Elnäme böyle gitsek gorp durmadyň. Oramyň bahsa geyip köwsüň ýanyna dursun ha. Şoňa beýle. Yok durdu sen kesiver. Hiç yere çektel. Yani içim kafe verdi ondan goňuşlara var. Bir salam oturup gaýdy bereyim dip duruşumdy. Hiç yere çektel. Yerinin gowully. Awala ýalsyla dip durdu töre geçti. Şenden doýdy ayaga garalan bolsa ýöne ýere däl. Bir täze badyr dip pikir etdi. Doýduň ödüm Düýe çökün ýalyp gappy urda çöktü. Qaragıy ýok ekenne onu nire etdi Qaragıy? Durdu horluk basan kişi bolup agrap ýepledi. Qaragıydan ma? Gelim adam gelipdir. İkisi birip geçiverdir daşyma. Zordan başyma alyp çykyp gaýtdyr. Elim bagysyma sen balygyň doýdy gece. Dünýä dursun semir doýdy gece. Segedin ýagşylyklaryň ýalsanyň ýadynan çykmady, onu men ýadymdan çykmady. Şeýle söýleşdi doýdy, terpaýda at diýdi gerek däli. Durdy bolsa görüşmez ýer doýdyň damagyny pamuk güle salmak yok dedi. Durdusan, sana et kovurup bereyinmi, sonra ösüp bereyinmi? Ay galaryň o etdeselemedi. Sen ýanynda näme mis çüýli islamı? Yani ilk maňa diýdiň üçin näme gep gurulmalar? Doğru men nahardyk gelemek, ýani sen öle gurleşmäge gelaýdym. Gep gurulmada gadyryny ýürýän adam bilen sen on lezzeti ýetýäsi kolýa. Sonra gep gurulun janyňa siňýär. Bitede doýduň baş asmany ýetdi. Geçidi dağa ýaýrady. Hani men bir nahara tarıp goýbereýin, gep gurulun onsyň eder oturýar. Durdu doýduň ähňinden näme de bolsa bir zat bardygyny aňlady. Indi doýdugy uğruna howp başlady. Hala hakmalar göwden ne hal bar doýdy gece. Gurrun vermäge sanýan doýduň eri. Häzir ýüplük saraýan stanowyň bady işleýärdi. Ol nahar tewrak atarıp goýurmäge sanýardy.
Ulurak sünkleri kaptanına palta bilen bir roluna dövüp beyleklerini şodurşuna gadan oklap koyuverýärdi. Ody gadanın aşağına ýynap, ýağly ganlerini ýumagadı howlup, oramyň uzun tipirişdirdi. Şundan soň buyu gadyp daşyna çykan adam ýaly uludan bir demin aldy. Hak nazaryň habary kem, durduca. Ýüwladi dil ýetirin, men ýaly adama dil ýetirin adamyň işi hiç wagt rawat bolma durduca. Muň şeýle bolmalygy öňden belli ahyry. Durdyň süren doýdun gözüne heretdi. Näme bolup doýdy gözü? Näme bolan bolsun? Mesgowun ähli menden de oturlar jemlenip, oňa sen gözüň açylma diýipdirler. Eyýowa. Doýdyk götürmün. Hawa diýdi. Bu habary getiren kim? Kim bolsun? Töreýew. Akymdan estipdir. Mesgowy til kakypdyr oňa şeýle diýipdirler. Eýşi, tille gepleşmä bizim töreýimiz ýokday. Aýdaryndan emmeser, o giýjelerine şa asmanyny uçup ýörün, emeli hemralarlaryň gepleşip bilýärmiş. Olsaňyny haknaga gelýärmişmi? Gelmän näme, Sibirýede ötdiňmi? Ýykylyp sürüşip gelýändir-de, men begenýän ýerim inni doýdugyň pirnepesiň nähili keramatynyň bardygyny biler. Sen ondan töreýiň Moskwa bilen gepleşen ýerden esitdiň. Pirnepes aýtdy. Şoň ýanyna gepleşipdir. Arpagandan zadyň kesip aýraly, ondan gaýdyp edipdirler. Şeýle diýsene. Bu zanym şeýle. Pirnepes bildirmejek bolýar weli. Hüýede içinden begenýe görnüp dura. Gowurup sözürdap ulan etini burnurun durdy. Sözüne hä vermesem birden gazanyň oduny süräýmesinden gorkuýdy. Hey begenmejek gumany amam. Beýerniň onda pirnepes ýaly ewladyň zaýat aldyny bilen oň näme işiniň bardyny men asla akyr ýetirip bilenmok. Şeýle diýsene zanym. Her näse ara görünmeli. Haknalar bilen bir tabakdan nahar ýep görmedigim bolsa, durdy bu habara gaty gynanmy. Dogry sözlük täkimli ýitdi bahir. Aýyp bolmandy. Moskwaň doktorlary şeýle diýen bolsa. Onda ýeşin bu tordy gaty gamlanmy. Doýduk käsininden çaýyn lezzet bile urtlap, käde ägirt bir zadyň üstüne açan ýaly. Onuň başga adam eşitmedin, diňe durdy eşitdin ýani ýar gapaty örek taşyna garanjaklap, ýoşdup güleşeýle diýdi. Karamasam, izinden barmaýarmyş diýerler. Eyýowa. O zanym, o şeýledir, üstüne oşýan neldirin. Onum pirnepes aýtdymy? Eýde kim aýtsyn? Mydama köýne odydynden aýarly oşur, bagda turunmuş diýe. Galanak zydyrda turun ýetiň ýetiň öwrenişen bir wagt onu ýatdan çykarandyrdy. Ýalgaý beýle däller doýdyjy. Galmadýanyň haknalary gowguraşy ýeremen gestel ahyry diýdi. Doýduk gözleriň agyn köpeldip doýduklaryny mümkinledip durda tarap seretdi de ýerine ýatyşyr aldy. Ýoglaýyň bolupdygyny aňdan durdy derrew ähäňni ütgetmek boldy. Ay hawada it weta aýal bir weta diýipdirler. Ýatyşyr şarkyllap ozyň başyna gaçdy. Doýduň hem şerim ýaly gyryn ýüzüň hamry ýadyldy. Şeýle diýjäň, şeýle di. Mydama dogry sözler. Damaňa pysak goýran wagtynda da dogryny aýt. Uluga gidip görmedi ine bu barada doýdy gejeňden tälim al. Gaty dogry aýdýan doýdy gejek. Gaty dogry. Durdy getirin ýarym şeýle aragyny içip, ormadan garny doýurdy. Bir gapdan geçirip süýzü ukaýtdy. Pirnepesten eşden sözlerini diňe durda aýdyp berenine kanagatlanmadyk doýduk. Gapsyn daşyny gulplap goray gortundaky aýnatyndan aşyk görünýän ýöýleň beýaşartysyna girip çykdy. Şundan soň onuň ýüki ýeňlenýär boldy. Şuňy ýeňillik bilen öýüne duranyp geldi. Durdy şoýatsyna ýatyrdy. Zaýyň sinne harar işleýäni meňleýärdi. Durdy zaýyň agrasy ýetdiwasyny goýa bir gelip ýelini alyp barýan ýaly horlap içini çekýärdi. Ol howan täzin işleýän ýaly bir näçe sekundda içini taklap kynlyk görýärdi. Bokurdurun çıkarıyordu. Şeýle urunna. Doýduk elini ýakadan ýetirip, "Hey, zaniller." Ýüreğime ýaşyryp gorkdy. Wagtyň geçme bilen ol biýagda ýüle öwrenişdi. Daşkotoda kravadyna çykan badyna ukaýtdy. Haknadar ýakynyň tanıyan, o görýän adamlar Moskwadan iň ýaş habarlan gelmegini umyt tura garaşýardylar. Onu halamaýanlar bolsa,
2'den 3'ten üşüp haknaların gıybatını diýdiler. Onun brigadasından birini götürür. O nüýüňe gaýdyp atras mediýaly bolupdyr. Ünni kimi brigadir diýýärsiňiz diýip ýaňsylamak bilen azy gülmek gure soraýardylar. Haknaların bilişdiýän dostlar, ýaňy titirli adamlary, haknalar öýleýmese biz onu brigadirlikden aýyrmardy. O şiirin üstüne gayrat edin oğlunlar diye otursa olur. Onun şiirini arrana duyunap görmeyen deyip suvat beriyadiler. Ola adamlar olsa, biz sözlerin son, yüzlerine uğurlarını yağlı olup, kivitlerini gıtıp gidiyadiler. Haknaların dostların umutları, onun sagalmağına vurun anamları gün sayın güzeydi. Onların gözleri yolladı. Oğun haknaları akşamlık iğmeye ruhu etmediler. Her hel dermanı serip, kilizm edip, onun aşklarını içine araştırladılar. Operasiya wagty fiýakil bermedi ýaly. Kirpigini gaýsyra gyrpdylar. Ýagtyrýan wagta çenni haknalar sapylýan aty dönme. Operasiya bugürlýän taýýarlyklar onuň systyny basaryrdy. Ol ertir özüne garaşýan operasiýadan gorkmady. Arpaganyna gaýrmaň näme istirýärsiň? Iki tany ady maýranlaryndan agyrly derler. Ýene bir gelip özünden gitmeli bolarlar diýip özüne göwünüp berdi. Haknaların bir instituda gelip girmeden godal diş doktorunun spraw almaly bolanyny bilen ýardymyzy. Ol görmediýiniň Moskwaly bir tanyşynyň kömegi bilen 5 gün muny godal poliklinikaga baryp diş doktorunyň kabinetine häzir boldy. Maňa gelme gols institutyny operasiýa etjekler. Sprawka berin. Dişlerimin düşmelleri bir eýem düşdi. Häzir kilen agyr ýany, ynjadýan ýok. Şoň üçin herde oturmagda maňa sprawka berýän. Keltezi korju garataşlyzy aýarly oturgully. Bir spravkanyň tekstini özüňe ýazyp gelersiňiz. Haknalar wagtýa okat bilýän bolsam, men başga zatlar ýazaklar diýip gülüp jogap berdi. Onda hani şu sıraň aşagyna stulda oturun, dişlerini dörelim. Doktor ýerindäki swaplarny gedek-geden çalşyryp, zırkyldyp işe girdi. Haknaların agyny bir açtyrdy, bir ýumdurdy. Dişlerine disk çekisi uğrup gördü. Bir salim fikir ettirdi da, sizin çep tarafdaki ikadiyene soğurmalı deyip kilitlaydı. Diş soğurtmaktan, yılanın korkuşunun beter korkyan haknalar, bu uzun köyünük giydirini yarılıp titredi. Näme? Doktor gelin neticeni aytaladı. Haknaların fiyat sandığa çıktı. Ya men şu duşan bilamın neticesini akılımdan attım. Ya da siz men aydınma düşünmezsiniz. Men gözümü operasiya etjekler. Diýmek men sizin aýdanyňyzy dogry hem dogry düşünip durnyp, doktor muny jogap berdi. Göz operasiýasy bilen diş töwürtmäň nähil baglanyşynyň bardygyny men düşünmok. Siz düşünmeseňiz diş doktorlar, göz doktorlar ýaşy düşünýärler. Operasiýa ediljek göz bilen şäher töwürlmeli iksany ardyşyň nerwler baglanyşykly. Eger şular töwürmasa, soňra göze edilen operasiýanyň puýdy sykmagy mümkin. Deňe mümkinim diýil, operasiýa ýokman puýdy sykar. Ondan beýle gorkýan bolsaňyz ýöňüňiz bilen. Ýöne bir zady bilen. Şu diýişler sowurmasak, size operasiýa etmediler diýdi. Doktor şöpi gap berinden iki böle oturuverdi. Akmalar kakatyň ýöňüne titreýän şagy ýaly hemme zady rady bolmaly boldy. Doktor diýiş sowurmaga taýýarlyk görüp başlady. O kol edilmeli derman 3 ýyl suwuk çitinden bar eken. Şu jigimleriň biri doktorda ýok eken. Şeýerde bolsa doktor daýwadan şdaba diýip iki jigimden ibaret derman bilen hakmalaryň diýişini biýüne kol etdi. İkadi diýişi birden de sowurdan hakmadar huşuna gitdi. Değer dermanly onu doğrudan huşuna getirdiler. Ol bir sagada boly diýwanyň üstüne ýatmaly boldy. Ahyry diýiş doktorunyň sprawka alyp ýerine gözlemän öýüne gaýtdy. Institutda işte hiç bir güýmenjesiz geçen ikun haknalary edip ýaman berdi. Munyň öýdüňe ikunum derli. Aşabatda kedirhana düşeli berip bu guruşun ýaly agar günler dowam edýärdi. Okap boruno haknalar olsa okumagy görýär, ýazyp boruno. Onun yüreğine yollaşlarına yadar ýaly köp saatlar zemlenipdi. Deňe transistor onun ýagdaýyny biraz geňelleşdirýärdi. Ýer saat 9-da iki sesler geldi. Ona zuwag içki giyimler ýektaý giydirdiler. Bir wada 4 san derman içirdiler. Ondan her bir gortuğuna girip palatadan çykarıp ekitdiler. Ketellere derman edilýän jaýyň gapsyna baranlaryna bir sesler çykyp şiňini kol etdi. Haknalar başyna ýatdan çykaran radyny da ýokdur da diýip güldü. Sestralardan birisi galyny operasiýon jaýda diýip oň ähegine jogap berdi.
Bidirmanlar son kedirin ukolunun ne hilim bolsa howsala düşen ýüregini ýerine saldy. Dersini giňirtdi. Köşeşdirdi. Sistralar onun goltuğundan tutup uzak görediler. Kän gapylaşdylar. Ahir soňa iň içki jaýa baryp girenlerinden Karalyoň tereşdirdi. Hemme edilmeli işler edilmeli diýip doktor sistralardan sorady. Ha o hemme edildi. Soňra doktor haknagara ýüzlerini. Haknagar taýinmi? Ha o doktor taýin. Bolýa, gat howdyp doktor sistralara ýüzlerini. Okollar taýarlan. Okol derman haknagaryň ýüregine süpdi. Okolun ýaňa bar ýer deşim bolypdy. Soň şeýle ol. Şu okol gaty känede ýaňdy diýenip ýetim saýaly boýuny vurdy. Geregini narsa etmez. Haknagar ören barazyk stolun üstüne çıkaryp arkan ýetirdiler. Stolun baş ucunda adamyň kellesi ordan sygar ýaly bir deşik bardy. Onun kellesini şu ýerde oňat ýerleşdirdiler. Indi haknagar her ýer ýagdaýda düşse kellesini gozgap biljek däldi. Şu ýagdaý onu birazyk gorkuzdy. Men gozulman ýataýyn ýöne kellämi ýatsyn üstüne goýun diýip haknagar doktordan haýyş etdi. Eýem gaýsyny ýerlerden Karalyow gahar gepledi. Näçe size geplemek kadagan. Onyan sabır sistra onun ellerini tuttu. Beýleki berip gaşyň ýokursundan ören agyrlyk kol etdi. Ýene birini etdi. Üçüncü kol haf agyrlyk boldy. Haknagar şuda bilmetde gyýgardy, ýuwaş. Indi kolly metere gutardy. Arkaýyny ýatyberin diýip Karalyow bir ýanyny degişmeli söz soňçylyk gördü. Doğrudan o kollar barın ýerini doňdurdy. Indi hiç ýeri agyr duýulmady. Haknagaryň göwnümi giýen ýaly boldy. Operasiýanyň ikinji ýarymy agydyp geçdi. Şoňun ertesi haknagary professor kabul etdi. Arpagaryň operasiýasyny ören oňa känün sürüp bardy. Haknagaryň ýagdaýyny toraşdyrdy. Haknagar ýylgardy. Ýagdaý gowru Aleksandrowa. Ýa-da operasiýanyna şu wagt kellem gylyp duran wagt ederiň. Ýok, siz ikinji operasiýa ardyndan ýene onuň araşmaly bolarsyňyz. Bir ýere ýyldyna operasiýa etmek bolmaz. Mugiz diýerler. Professoryň geri netijesiniň kefetligini göz ýetiren haknagar işim masya. O van görüsüm bolýar, teýrek edäýseňe o bolardy diýdi. Professor haýwat gepledi. Şedur şu oturmakdan peýda ýok, keteldi. Gedin, institutyň işleri bilen adamlarla tanyşyň. Gassanmaň. Bir işte gassanmak ziýanyny başga peýda bermez. Indi kim diýip professor sistra öýlendi. Haknagar palatasyna gelip pikirabadyny arkan işip ýatdy. Her sözüne anamly ketitday diýen baýal haknagaryň ünsüne dowar çekipdi. Baýalyň ýüzüni görüp bilmeýän üçin haknagar ahmyr çekýärdi. Alaýda Roz Aleksandrownaň anamly şep döwünýär aýgatly ýereketi, ýadym uruşy, medisin esaplaryny peýdalanyşy onu haýran galdyrdy. Elbetde ýöne şeýle önem bolmasa, o şeýle belin derejede ýetermedi. Şeýle uly bölme ýolbaşy gelip bilermedi. Şeýle sylsylyny göz operasiýasyny edip bilermedi diýip haknagar Petri teretip ýatyşyna pikir edýärdi. Dabyşynyň ýerini eýlenýär Kamçatkadan gelipdi. Onun ünlü bir ýerde ikinji gün ýatyşy. Haknagar onuň ülesi ýaşaýardy. Vasilew ýagdaýlar näherlik haknagar oňa öýlendi. Ýagdaýlar häzir hiç nenen däl ýöne Roz Aleksandrowna ýagdaýyň has gowular diýip wada berýär. Ola ýaňy meňe işim göründir gardaş. Vasilewň sed howsural çykdy. Aýyowa, näme diýdi? Men bir ýerde bolmaly wagtynyň anlarsyna olarym gözüm ýetmeýär diýen onuň sözüne ýene onu noşda turaberdi. Mene näme etjegim bilemok. Vasilew rahatlaryna. Sen näme etmeliňi men bilýän. Aýt bilýän bolsaň, aýt diýip haknagar garsyna galan duýmany galdy. Bolýan bolsa bolybermeli. Wah, bir ýol salyp bererim kan diýip begenipdim. Ýa-da zahar görerdim ýene umydym barmy? 100% umydym var. Kim şeýle wada berdi? Roz Aleksandrowna. O töýdimi? O töýdi. Ona ýüzüň ýatdyna masa ýatyber. Ona ýaryn ägir uly professordy, onu da katarakta boýunça üýtwesek, orada oturdy barada. Bilin Kamçatka'da ertek aydan ýaryp garakly görün edýärler. Sen Türkmenistan ýar ulak ýerden gelip, onuň ýerine düşündiň üçin ören bagtlasyň. Beýin studa gelip giýirmek, giýiren soňam Roz Aleksandrownanyň eline düşmek ýetdirip durun zat derler dost. Sen bu zadyň kadryny bilmegiň gerek. Dogry diýýärsiň Vasilew. Görýän göli hemme zady boyun bolaýmyrym kadýan. Men ýa-da keteller bilen kän gurrun etdim.
Basil sözünü devam etti. Olar Roza Aleksandrovna'nı şeýle bir uyarly bolun, mene ağzyma saýandyryn. Näme diýerler? Ol şu institutda adamlary 7-1 ýaşyryň daşyndan mydama samolyotdan düşmeye diýerler. Odessada, Kuybüşürtda, Aşgabatda, başga şäherlerdäki göz keselleriniň ilmi barlyk institutlary konsultasiýa almak üçin onu mydama şagirt durýarmyşlar. Ol elinden gelýän kömegini hiç kimden ayamaýarmyş. Onuň elinden burada gör näme gelmeýär. O göreşden aýrylyp ýer wagtlap bir ýerine adamlar özüniň akla sygmaja usatdy bilen edýän operasiýalaryň netijesinde ýa-da köze ýalta galyp goýberýär. Ýene-de olary dogry manily adamlar gatarına uçup goýberýär, emma haýdy şäherden bolsa hepdäniň ikinji hem dördüncü günleri şu ýerde tapylýar diýerler. Dost, Roza Aleksandrovna birin ýaly bela osurandan bagytyra döräýän adamdyr. Şoň üçin seniň aýdan 2 edek gaýtalatma. Oň ömür zok bolsun, ol ulu bagytlaryňa ýetip bolsun. Dogry diýersiň Vasilyev. Menim oň hakynda kendatlar eşitdim. O ýen aýdyşyň ýaly ozak ýaşadan bagytly bolsun. Garmady bugün ýöňkülerine has ýer geldi. Bu hoşamaý saada mydama ýylgyrmaga meýil duran aýaly institutun işgärlerini uludanyşy hemmeti gowurdy. Onun yarım türkmençe, yarım rusça geyinişi, rus dilini sala bilişi bilen öwrenişdiler. Aslında şeýle bolmaly, indi hiç kim bu zatlara geň almaýardy. O howlu gören badyna Haknazar ýakşy, Haknazar izliyor, Haknazar haroş diýen sözler bilen onu garşylardylar. Gyrmady bolsa ýylgyryp başa tördi, minnetdarlyk bildirirdi. Palatydakylar gyrmady öyle has öwrenişipdiler. Onu her gedek täze dogun günü garşylaýşlar ýaly begen şipiren garşylardylar. Ol gelip girende ertiň ýakymly salkyn howasy palataň sen dogruny ýaly bolýardy. Gyrmady gelip ýanyna oturmadan Haknazar näme içiňde fiýamyaman ýerlepsiňle diýip sorady. İçim gysmanym durno Haknazar, o ban kalfoy goňşlar göresim gelýär. İşçilikdendir. Şeýle bolmagy mümkin ýöne men häzir işdi geldim. Näme iş? Türäýden hat geldi. Ana okoti. Türäýden hatyn 2 edip okandan soň Haknazar başlygyna buýdurmak bilen begen söýdirdi. Ene, garmady. Adam diýeniň şuňlar bolaýsady. Başga bir bolsa esteriň ministrine telefon urmak utanardy, çekinerdi. Ýa, bilen türäýme, öýren tutanýar adam. Meniň o günýän sag bolsun, eli özdert görmesin. Türäýf özüniň gatyny owanyň kalgodyň ýagdaýy baradaky iň gownup zatlara çen ýetdir. Eğer kalgosy tarapynyň gyzgyn salam ýetdir. Hiç saat gaýgetmeli tapşyrdyr. Haknazarın brigadasynyň gowşylarynyň gowy ýerinde. Bejergi işleriniň raýatyda şu brigadada gowalanyp barlýanyň ýetdir. Şundan soňra Türäýew SSR'ň saglyk saklaýyş ministri Ulaş Petrovskiýa telefon edildi. Onuň bolsa Haknazaryň sagarp ýene-de hatara gaýdyp barmak üçin gerekli atletme wada berenini jekmejek ýatdyr. İlk utonnum. Emma Ulaş Petrovski edil özüme ýaly sada adam ekenini Türäýew begen süýünýär hatyny bilepdir. Türkmenistanyň merkezinde de en uzak ýerlerde ýaşaýan bir kalby bar. Şükim SSR'ň ministri kim? Men sada adama şeýle nisberliýäni barady. Ertekilerde de eşitmänim diýip Haknazar ham çykdy. Aradan az salim geçip öndürtänen soň Haknazaryň ýagdaýy has ýagşylaşdy. Gün götürüldü. Kravatlaryň arasyndaky giň ýere çykyp bir wagtlar mektepde öwrenen tanışlaryndan bir kysanyny oýnap goýberse geldi. Näme sagdan agyr kesel usulan adamlar göwnýarmy bolýarlar. Şeýle ulan göwnüni öldürip bilýär. Şeýle adam ony 7 gat göwün depeden aşgaryp bilýär. Türäýewden gelen hat onuň manyýy Haknazar güýçli tolulmak derejesine ýetirdi. Ol gyrmyza ýüzüne hazyr bile kalamal. Türäýew hat ýazaly. Özüňem o haty hormatly ýoldaş Türäýew diýip başla. Günler şeýdip geçýärdi. Her gün ya owa hat ýazylýardy ýa-da owadan hat gelýärdi. Moskwa asady. Äpet gün agaçlaryň deperini ıskan madyna. Moskwaň üstüne agyr şiýri ıstasyny aýaman dökýärdi. Agaç başlar gymylamaýardy. Diňe gizilerine azly känne halkyna aralaşýardy. 37-nji palatanyň bagy tarap asylýan aýnasy mydama asykdy. Bolmady peti şowadan ýaňa demalar ýarlarly.
Garmada günörtan wagtlar yerine mudama bolsadan beýrenlerdi. Han sen bir yerler Türkmenistana garana ha salkyn bolýar diýdiňler. Bir ýerim şeýle bolsa hiç taýdy meňde iştäl eken. Aknalarym göwüni geňdi. Da bir şeň ýaly 60-ndan geçen adama 80% görüş berip bilýän Moskwa. Howlukma? Tez wagtda bu istiňi metden geler. Diňe howlukma? Munyň şeýle boljakdygyny menden ýan. Soňra Vasilyev Krymda şeýle diýdi. Beýle gurukçylyk beýillerde 120-ndan öň bolupdyr. Onun bäri ýeke gedegen bolmanlar. Ýogsa bir ýerler sen hammam ýar Türkmenistandan ha salkyndyr. Senin Kamçatkaň ýerlip Krymda ondan sorady. Meniň Kamçatkam bir ha salkyn. İstesen Tunus aýlaryna haklydyrak mehmançylygy bar. Size ullokan, doňuz soýup bereň. Salkyn howada iň ýatyň. Oýawer. Doňuz ýezek diýip Kamçatka gitmez. Doňun ýehime diýilse, ol birin kalhoýmada gatdal. Uly fermamyz bar. Özüň birin ýurda gelay. Men siziň isteňiňizi dap bilmerin. Şeýdip göýekde gaýan kakyp ýörün haknalary. Ýylyň 4-nji güni professor Rod Aleksandrowyň ýanyna gitdiler. Professorun keyfi öňküne garanyny köpdi. Haknalar işlerini çyk. Seni köprek saklaýasam kanam diýen. Ötýär ýörüňizde Rod Aleksandrowyna. Näme saklasaň saklaýaberin. Ahyryna adam atyryna goşup goýbersiňiz bolany. Aýalyňyz ýerdeýini çyk, işi gitmeýärmi? Ýok, işi gitmeýär. O size uzak göýäş. Tükürüň söýbag etdirip, daşyňyzdan goýup ýör. Sag bolsun. Birin institutymyzyň ähli işgärleri oňa aşyk bolup durlar. Erkekler emme. Rod Aleksandrowyna hedredip güldü. Ýok, diňe aýallar. Şeýdip gülüşip bir tarym oturanlardan soň professor haknagary maşynyň aňartyna geçirdi. Ün süre uzak wagtlap barlady. Ören gowy. Arpagyň operasiýasy dogry bitipdir. Sag bolun professor. Professor bir tarym haknagaryň ýüzüne kerdi oturandan soň haknagar. Men sana bir suwalym bar diýdi. Aýda oturun professor. Sen şu institutdan çykandan soň ýagty jahan görjeňiň näme? Professor meni gorkudym. Ýüregiňiz ýakyn aýt. Ana näme professor? Maňa geregi düşdi. Sag bolaknadyr. Rod Aleksandrowyna onuň mülk mümkinler. Beýle ulana myň şun sag bol. Onu haknadar bir gün ýagny 6-njy iýunyň operasiýasy. Özüň taýyny. Professor sözüň oturman haknadaryň ýüzüne etdi. Onun ýüzü parahatdy. Bir hidiýa turup gelen ýar boldy. Bir professor ýarady. Palatasyna gelenden soň görün. Haknadaryň gonjuna gor goýuldy. Karawadyna 2 minut oturandan soň derre koridora çykdy. Diýwar boýlap gelip şilm şekillen ýere bardy. Bir ýerde kataraktadan operasiýa edilenleriň 4-üsi bilen gürleşdi. Operasiýanyň iň goňy detalaryny şen soraşdy. Soňra ýoldaşlaryň kömegi bilen palataryň bir näçe aýrym çykdy. Operasiýa edilip, ýene arkan ýatan adamlaryň bir näçe görleşdi. Görüşme diýer näçe torgundy. Haknalar operasiýa rady bolupdy. Operasiýa edilmede bütün ömrüni garanklykda geçirmeli boljakdygyny göýdirdi. Ýöne operasiýanyň şeýle ýakyn gelendigini suw üçin adam ýaly korkup durdy. Hemme adam tiýleşip uranlygyna ýüreginden begenmi. Emma şonuň bilen birlikde beýrun pyçagyň aşagyna peýda bolmak fakty onu da urnaýsak ören gorkudy. Ol operasiýa edilen adamlaryň ýanyna barmak bilen oradan haray gözläpdi. Olal öwredip goýulan ýar olaryň hemmesi oňa göwnük berdiler. Bir glokdan göçdiler. Gorkor ýaly işläp ýok. Günörtän wagtynyň hukukdurjy ustasyna ýerin gyrmady. Haknadaryň düýünki däýerligini görüp gaçyň aldy. Saňa näme bolýar? Eşdat. Haknadar gönüňden gelip meni gaýnama. Bir operasiýa. Olar ýar bolsa, begensiňden ýa telpen ýersen bolmaýarmy? Şeýle etmeli bolu emma men haknadar saýal bolmazlar. Ýöňe soň operasiýa edilmeli bolsa, tezrek edenler ýaşdy. Olay diýäriňem dogry. Soňra gyrmady, Vasilyev bilen onuň daşyna geçdi. Vasilyev şuň ýerden erteden haknadaryň uğry gaçdy diýe. Bu näme boldy? Hawa uğrunyň açanyga hak diýip Vasilyew söýe goşuldy. Görýän göl gyrmady, sen äriňden batyryn kaň diýen. Haknadar bir sözler eşitdi. Her sözden soň ýylgyryn bolýar emma bar pikir beýrun operasiýa barly bolan soň bu sözleň manysyny düşünmeýärdi. Gyrmady.
"Yürü meni uğrat" dip onu goltuklap howla alyp çykdy. Barağın kürügüne bar oturdular. "Hakmazar, men sen ören agar bir işim öňünde duruny bilýän. Men munyň manysyna gaty düşünýän. Emma şu operasiýa ýokman bolmaly. Şoň üçin öýüň ýeliň alyp mert tolgunma." "Ýokly, men tolgunamam." "Diýseňem bises, sen sesin men dimeýe. Başga bir ýepleýän ýaly beýle de bolaýmasyn. Bu şeýle haklylar. Men ertir ýerden garmy öçürip geleýin. Adara galmak gerekdir. Gerek haklylar. Operasiýa güýçli bolup barmaly. Güýjem garmydadyr diýen özüň demedin näme? Ola dogry. Garmydy beýle kundura garanna haklylaryň ýanyna kän oturdy. Garmydy gaýdandan soň özüni dörseme üçin haklylar 2 sagatlap howludaky bagyň içinde gezdi. Oňat uklama üçin ýadam işledi. Soňra koridordaky film çekilýän ýere gelip kezellerle gurulmuşyp oturdy. Radiodan futbol oýunyň reportajyny dinledi. Üleşdirene 3 gal bedeheni azyrşy ýaly bilen ýygyny komandamyň Germany Federasiýa Respublikasynyň komandasynyň utulyny haklylaryň keýfini öňküden beter boldy. Hemmelaryň günäkär bilen komentatormy Nikolay Ozer ýaly onuň adresine bir näçe ýakymdy söýdür aýtdy. Şundan soň onuň ýüki ýeňlänýär boldy. Diýwar boýlap palatana aýtdy. "Häzir ýataýyn. Derre uklaýyn." Ýatýanda uklap bilmeýärler. Haklylarym şeýleýär düşdi. Umut uklap parladiýatdan yskarmak maksady görünýär gona girdi. Palatadakylardan ýuwaş bolmagy haýyş etdi. Şeýdip, aňarsyna bir öwrülip, beýärsyna bir öwrülip giýje tagat bereşenni. Yer ýetjekdi. Gözünden başga niýetin operasiýa etseler-de, haklylar beýle ýagdaýa düşmezdi. Operasiýanyň göze edilmegi ony dogrusyna ýetsak gatworkyrýardy. Demir adamyň eli. Ene şu iki zat onuň häzirki düşen ýagdaýyna dadyny ýetişek zatlardy. Demir kütök hem erjel zat. Bir hem mäberli, sada hakikat. Emma adamyň eli hil bolýar. Biri güýçli, biri sanryk, biri bir tüýsli. Her näçe güýçli eliňem sanraýmagy durmaly ýerine we wagtyna durup bilmezligi mümkin. Özünden ýytyarsyz näde dogry hereket etmekli mümkin. Ene mesal üçin alyp görelem. Urol Aleksandrowna ýerindäki demiri edil görüzüň üstünde işledip başlady. Birden onuň el sanrak gitse, birden gereginden artyk hereket etse, sebäbi Urol Aleksandrowna da adam asmanyň düşen perişte däl. Onuň elem adamlaň eline meňdeş. Bilip bolýarmy, demir bilen 1 millimetr beýleräk etmeli hereketini edil görüzüň üstünde däýse. Ondan bolany gaýdyp ýagty jahan görjek manyň ýok. Durmuş bilen haklylaryň arasynda emele gelen beýik gara diýwaryň ýykyljak many ýok. Ondan diňe iými üçin ýaşamakly galýa. Sen hiç kime çygyp ýarzak, ýetirjek peýdaň ýok. Diňe iými üçin ýaşamakdan ömür gaht bolarmy? Ondan haklylar elbetde Urol Aleksandrownaň güýjüni anýardy. Emma şeýle de bolsa, onuň ýüregine urnaşan gorku güýjeti güýjýädigini petelmeýärdi. Ene ony giýje tagat bereçeni şo pikirle uplatmady. Beýatışdy. Bu oluşda ol ukla emejeklerli. Palata süýji ukudy. Haknazar krawadyndan düşdi. Pijamasyny giydi, lapa tarap uğradı. Birden ayağı bir zada ilişen ýaly boldy. Onuň ýançada Vasiliyň ullokan isidatdan doly tummuş gözi diýwar ýykyryn ýaly güpürdäp gaýtdy. Palata şo wada ýönne. Näme boldy? Biläme. Kim mar diýen ýaly sonra urur. Sawup giden okýar bolup haknazaryň kelletine degip niýeredir usup bitdiler. Orada näme diýjegini bilmän orta arada heykel ýaly hereketsiz durdy. Ahir dillerini bağışlan adamlar, men ukdirmanlaryň üçin sistraň ýanyna barýardym. Bir ýerde bağışlama ýalat ýok, haknalar. Benim täärimi şeýle diýip Vasiliev onu köşeşdirdi. Bir halymdan sistra peýda boldy, sırany ýakdy. Vasiliew tumuşkany ýöňkü ýarat ýynaşdyrdy. Sonra haknazaryň krawadyna teredip güldü. "Näme krawatda göreş tutduňyzmy?" Sistra krawady ýynaşdyrdy. Haknazaryň düşegini täärden sardy, sonra "Ýatyp bilen ýokmy?" diýip sorady. "Ukla diýen derman berseňizli." Sistra uky dermany bilen 2 ýudum suwly stakan getirdi. Haknazar bir salymdan uka etdi. Ertesi ýerden sagat 9 töweregini gyrmady geldi. Enir kedelhanyň ýetirli başlanmany. Gyrmady Vasiliew bilen haknazar stoluň başynda oturup ýöňlerine bir tabak garmy goýdy. Men häzir saýdymlap gidenip kuhnya etdi. Vasiliew garmydan bir çemçe alyp ýenen soň haknazar "Paşaýyp naharyň ady näme?" diýip sorady. "Muň adyna garmy diýerler.
Ýöne bir sen bolunurda diýip goýaýmasaň, bana ahardan doýmak mümkin näl. Bir şeýle ahar. Gyrmadym şunu aharan Hudaý diýip başladylar. Sari ýagy beşerleriň garmanyň käşir sowuny köpmi, ýagy eti köpmi, tügüdi köpmi bilir ýalyly. Gazyna gatsaran bilatlaryň hemme şeýle bir-birine siňip bişip duryn. Dogrudan haklaryň aýdyşy ýaly bana ahardan doýmak mümkin näl. Gyrmyzy şaýdy demläp berdi. Üçüncü storyň başyndan turman bir sagatlap ýediler, içdiler. Dünýäniň gurulny etdiler. Sagat 10 bolundan soň proseduralaryň sagat başlandy. Wraçlar gelip öz kesellilerini kabul edip uğradılar. Haknalar gyrmyny uğratdy. Haknalar gürürtan naharına şenni burun ehli wagtlaryny Karolyogyň ýanyna, mesestralaryň derman berýän zaýyna geçirdi. Emma ertelik operasiýa barda akpekerler onuň başyndan çykmaýardy. Nahardan soň ýerde Karolyow çagyrdy. Haknalar ertelik operasiýa. Roza Aleksandrovnanyň öýüsini operasiýa etjek. Onuňsy taýynan. Biziň tarapymyzdan edilmeli işden hemmesini mesestrar ederler. Näme etmeli bolan ellerini ýazylyp berildi. Bolýady otur. Öýüň sowukkany tut. Sen bakdy ekenim. Seni professorum öýde operasiýa etjek. Olsa diketiriň piridir. Şundan soň Haknadar howla çykdy. Elnäk taýaw bilen inniki başak ýerini basyşdyryp, barlaşdyryp dergödäniň öňüne bardy. Dergöde Sadova Kalsovaya köçüne çykýardy. Bu köçe Moskwanyň en kän hereketli köçelerinden biridi. Bu köçeden iki ýany geçýän maşynadan hetda taby ýokdy. Mart aýyndan bäri hiç tat görüp bilmeýänini, ýagty jahany ören görüpi gelýänini Haknalar täzeden göýetirdi. Şu ýerden ýyry ürmen geçip duran maşynalaryň en köwnesi bolsa, beýetin hut öz bolşuna syňlama bolan höwüti güýçlerini. Ol şu wagt şu maşynyň teýirlerini owşamagy taýyndy. Günörtön aharny palatasyna gelin madyna mesestra peýda boldy. Siz akşam naharna barmalyal, indiden hiç tat iýmäň diýip tawsyp gitdi. Gün batmadan öň ýanyna oňa 3-4 ýyl derman içirdiler. Ýene-de kirpiklerini gaýçyga garykdylar. Aşgadaryny içini araşdyrylar. Oňa uklap gowdyňyzy alsyn diýen maksat bilen iki dağın uky dermanam içirdiler. Vasilyev uzak wagtlap Haknalar bilen gurulmaşyp oturdy. İki dağın uky derman ýöz güýjüni örkezdi. Gurrun gidip turýan wagty Haknalar bir tarafa gyşaryp ukak etdi. Adat şeýle institutda hepdäniň döwründen edilen operasiýa 2 sagat 10 minutda başlanýardy, emma Haknalary 2 sagat 7-de gelip oýatdylar. Her 10 minutdan goşa-goşa derman içirdiler. İkide ukol etdiler. Sagat 8 boluverende ullokan bir stakan gliserin içirdiler. Gliserin içmek şeýle bir agyrdy ölün. Haknalar 3 gedek stakany ýygyna gaýtardy. Ýürek urunny. Aňyrdy beýärtine geldi, emma sestralar ýandyrmadiler. Ahiri Haknalar gliserin içip oturdy. Munyň ýerine bir şeýle arak goýan ortaňa gowy bolardy. Ýatdan çykypdyr diýip sestralar gülüşdiler. Edil şu wagt ýene bir mesestra gelip Haknalaryň içki daşy geýimlerini çalşyrdy. Aýagynyň eliniň dyrnaklaryny aldy. Operasiýa görýän bir taýýarlyklar onuň sustuny basýardy. Emma ýanky içirilen dermanlar onuň ganyny aralaşdyrdy. Haknalaryň derdi giňäp başlady. Ol töwerekde bolup duran zatlara äwmezlik bilen näme boldy şo bolsun diýen manida gara urdy. Her sestra bir goltuğundan tutup onu palatadan çıkardılar. Derman edilýän zaýy eltip ukol etdiler. Soňra operasiýa edilýän zaýy eltip garaşylýan ýerde durdular. Haknalar Roza Aleksandrovnany aýaksyny tanady. Derrew aýak üstüne garap oňa almaşdy. Roza Aleksandrovna otur Haknalar. Menim ýanymda azyjyk oturýyn diýip oturdy. Haknalaryň erini alyp ganyny guruşyny syýnady. Professor hakykati ýoýup gürledi. Gatuwy sen ölen paragat görünýän operasiýada oturur. Ol sestralaryň bir ýerden bir ýerine stakan sowuk suw getirmek buyurdy. Soňra öýdi, suw Haknalar uzatdy. Haknalar, sowuk suw ölen peýdalatdy. Indi men geýimlerimi salsaýyn, aşyny bir az garaş. Professor bir ýem gelipdi. Geýimlerinden bir ýem salsyrypdy. Emma Haknalaryň gan urmasynyň petelmegini Ýüreginiň ýerine düşmegini isleýärdi. Ol gyýyny men gepleýärdi. Haknalary gurrungy gasyrýardy.
Şeydip bir näse wagt geçirdiler. Urod Aleksandrovna ýene de haklylaryň ýanyna girip oturdy. Onuň elinden tutdy. Haklylaryň ýagdaýy ýön kaldyranna hak boluşdy. Urod Aleksandrovna habardarlyk bolýaryň. Hiç tadı gaýgetmän haklylar. Hemmeti garaşanmazynyň gowy bolar. Şeýle bolsunna. Bolar, gaty gowy bolar. Professor ýanyna gol gowşuryp duran sestralary ümledi. Olar haklylar goltuklap operasiýon stoly eltip ýatyrdylar. Operasiýon stolly bedenini demir ýaly gatarlyp, demirde ordan alyp ýatan haklylaryň Urod Aleksandrovna baş ucuna geçip öz ýerine ýerledi. Haklylar başyna gaýgyp ýatşyny professoryň salaja gülenleşdi. Näme gülýäňiz professor? Menden ýatyşymy gülýän haklylar. Men ýatyrşlary da şu. Ýok, men ştaý dedim. Sestralar sana beýip ýatdymydylar? Sen beýip ýatsak bolsaň, men operasiýa edip biljekler. Onu ne edip ýataýyn, ýüzünüşipmi? Ýok, bedenim gowşat, parahat ýat. Şeýle wagtlarda aýallar goýatdylar. Senin aýalçy da ýokmu? Professoryň soňky sözi haklylaryň janyny degdi. Äýni hem mutlu şogurtun diýip bedeni gowşatdy. Indi boldymy? Başga görürüm. Şu ýatşyň ütgetme. Urod Aleksandrovna ýokardan bir dady şakyrdyp çekdi. Haklylaryň ýüzüniň hamlary gyzy. Sıra diýip opikir etdi. Urod Aleksandrovna eliniň aşagyndaky şaýlardan birini aldy. Birinji kol. Gaşyň ýokardan tanzyryň demir ilk wada gata girdi. Demir soğurup alışlar öňküden nagyrly boldy. Emma haklylar sudady. Professor ikinji kol diýdi. İkinji kolun ağırtı öňküden ýeňil boldy. Üçüncü kol. Üçüncü kol maňly mümkin desip geçen ýar boldy. Haklylar "Why" diýip ulylyň gaýgyrdy. Professoryň maňlyny diýip barady. Boldy. Indi teňgiçin guturdy. Indi gerek men haklylar seninniki hiç tat duýmarsyň. Arkaýyn ýatyber. Barda başga bir sistra gelip haklylaryň ýüzüne bir zat çalyp çykdy. Şundan soň bar zat ýerine düşen ýaly dünýä giňen ýaly boldy. Haklylaryň ýatyşy öňküleri aralarına has arkaýyndy. Üç kolundan professoryň indi sen arkaýyn ýatyberdiňi oňa ýarady. Ýagty jahan ýene de görmek umydyny güýç berdi. Şu wagt onuň kelletinde şundan başga pikir ýokdy. Professor onuň döşünde bankanyň gapaly ýaly birje galaýy goýdy da işe girişdi. Gaýçym ýa başga bir awzalmy gara bir kesgir zat şarkylap urdy. Professor gözüň üstüne kelip alýan ýorkalaryny ýangy galaýynyň üstüne taşlaýardy. Haklylar ýorkanyň ketilişini, ketilin ýorkanyň galaýynyň üstüne baryp düşüşini eşitip ýatyrdy. Görüzüň aman galmagy barada içinden dile edýärdi. Minutlar geçip urady. Professoryň ýeri barka sal teşleýärdi. Haklylar özüniň näme hilsdamly adamdygyny birini görkezmek isleýän ýaly arkaýyn paragat ýatyrdy. Professor näme üçindir gozgunma? Gödök hereket etme diýip buyruk ähňini aýtdy. Onuň sestralary gelip onuň döşünü bassalar, elinden tutdular. Zaýyn içine haratadyň öň ýanyna ümtümlik aýrylaşyny ýaly boldy. Haklylar gozgunma diýme, sırany görýän diýip 5 kilometr ýeter ýaly batly süre ýerdi. Ýüzüniň goraýyny ýanyp duran sıra oň gözüni deşip gelýärdi. Ýuwaş haklylar. Soňra professor sestralary iňne sapak diýip buyruk berdi. Urod Aleksandrovna, ýüzüňizi bir göreýin. Professor güldü. Men ýüzüme aýyp etmeýändir. Gozgunma, hiç ýeri hereket etme. Ýüzüňizi görkezseňiz bolýar. Gepleme haklylar. 3 gece gündürläp sana geplemek, üskürmek, hereket etmek gadagan. Men ýüzüm mudama men ýanymda görýärsiň. Lap kes bolun haklylar. Garamady bilenem gepleşmelärmi diýip sorady. Oň bilen düýüniň gepleşmelärli professor güldü. Professor gözüň kesilen ýerlerini tikip başlady. Barada Karolýov geldi. Olar salamlaşdylar. Hiýem operasiýa edýäňizmi, Urod Aleksandrovna? Hawa şu gorkoň işin tewrek guturaýyn diýdim diýip. Eden işiniň üstünlikli geçenini bilgen professor ýenelik mähli bir jogap berdi. Hany görüň doktor, operasiýa girişipdir. Karolýov ýerine bir zatlar alyp gözi ünsüreti ýynlady. Uzak ýynlady, soňra ýoşdyk bilen satdyn gowy operasiýa etdiňiz. Urod Aleksandrovna, berekellah diýdim satlyňyza diýdi. Professor ýürekden ýylgyrdy. Bu sözleri eşitip ýatan haklylaryň bu wagtky begenji ýere goýasygmaýady. Ol "Spasiba" diýip tüýsürüňden sözleri aýtdy. Anladan hanglap gelen begenjin saklap bilmän aglady. Nasil kasalyp palataryna getirenlerine haklylar ýarym ukuly, ýarym oýa ýagdaýdady. Zaýda oňara şoturun gyrmady, nasil ka göz düşenini bütün durku estirip gitdi. "Waýy" diýip beýgirip haklylara tarap okturuldy. Sestralar gaharly haýwat türüň ony zordan sakladylar.
1972-nji ýyl noýabr Aşgabat. YouTube Mirasym kanaly.